34-nji ise sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, Allah teberek ve teala öz fazla salyp bolup berişimizi yslah etsin. Rahmete salsyn. Hemişeki jennet jaýgahymyz bolsun. Şum bir bölek film gördüm. Gadym ol Rusuň dagy jeňlerinden Ýeltsin şon ýaly ulukan bir dünýede menlik geçen adamlar. Ulukan leşger, ruslaň leşgeri. Aňyrsy ýok, bärsi ýok. Bir aňyrdan şeýle sep-sep, sep-sep reje gelýärler. Elleriniň herasynda ýarag, porum-porum adamlar gülüp, jak-jaklaşyp, başagaý. Bir näse şonda öz kelläme geldi, şolar şo zamanyň adamlary. Güleni gülüpdir, aglany aglapdyr, toý edeni toý edipdir, algylysy, bergilisi. Öýleneni, öýlenmedigi, garly, gawally, öýli, ýerli, ýurtly her näme bolsa şolaň şu günki musulman doganlaň birçe dänesi-de ýok. Şolar iki patyşa bolup şo zamanda patyşa bolup adamlara zulum edip şu suratynda bar ahym köp adamlary öldürip gan içip şu suratyny geçipdirler. Olar hem geçipdirler, ýetimler hem geçipdir, ýesirler hem geçipdir, hemmesi geçipdir musulman dogan. Bize hem şoda, bizden hem geçjek gitjek. Sewen sewer, sewen sewer, söýen söýer. Dine kömek, din ýoluna kömekçi bolan din ýoluna kömekçi bolar. Dine garşy duran dine garşy durar. Her kim näme etse musulman doganlym özünden çüri. Onam şu taýdan etýän gawlyklarymyzda hiç kime minnet goýmaýdy. Diňe Allah Tagalaň ryzaýatyny gözleýdi. Adamlary, halky Dine, diýanata terjih bermäli. Diňe Allah Tagalaň rezaýetini gözläp inşallah Taala ýaşaýly. Ýa bizdenem bir geçer gider. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir, jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir. Näçe ýaşasaň ýaşaý. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir, amanatjan tene myhmandyr. Suleýmandan artyk bolsa şöwketiň, lerzana getirse güni haýbatyň. Göwsüň üste ursaň, gürde Rüstemiň Süleýman Göwsüň üste ursaň, gürde Rüstemiň Ajalyň jellady kakança bolmaz. Habar düşer palan kimse ötdi diýip, Çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip, Bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar. Dargajaklar gitjekler. Birnäçe gün gürrüň eteli ederler. Oňa şeýle bir adam bardy, şijjedi, bijjedi. Soňra kim bizden gürrüň etjek? Men şu wagt Ýolma Salyýana köplenç baranda men Gabrystana gitýän özüm. Dädemiň gabrynyň ýanyna barýan, oturýan. Etjek dogamy etýän, okajak Kuranymy okýan. Şo şo dädemiň gabryny men bilýän nirdeligini. Emma Hafyz Nurulhak kimiň oglum bolsun bilip batanak. O bilip batanak. Şo torta musulman doganlar, bizden ne nam galjak, ne nyşan galjak. Meger ol bir adamlar ýeke Hudaý üçin bolupdy yzyndan bir ýadygär goýamasa, ýa ebedi jennet öwde bar musulman dogan, ýa ebedi jähennem öwde bar. Yzdan belli-belli adamlar zat goýýarlar. Allah Taala soňumyzy iman etsin. Kän zähmet çekeliň inşallah din diýanatymyzdan çürim. Ya Allah. Salam aleykum ustad. Ve aleyküm selam. Sag batýarsyň. Alhamdulillah Hudaý şükür. Am Allah kuwwatda. Sag diýsen. Gawmet ha. Alhamdulillah Hudaýa şükür. Il Islam kuwwat. Ustad bir tane sualym bardy men hey zehnim hey dergir ediyor şu e, parz namazda meselen amana şu öğlen ya kinnin imam cemaatin yzynda duranda sukut edilýär dämi? Uýup durandan sonra hey zehniň öýde bile gidýär. Şonda näş etseň gowy şu Allah diýip däne zikretseň gowumy ýa bir Elham okumalymy ýa fakat sukut edip durmalymy şonda? Hawa. Ýok, onda namazda iňki bolmaly ýagdaý Allah teberek we taala meni görüp dur diýip durmaly. Asyl bolmaly duýga şi men Hudaýy görüp dur diýip okymaly. Ýok, ony başarmasaň-da, Allatagala meni görüp dur diýip, şo Hudaýtagalany ýadyňa salyp durmaly. Eger ymam agşam namaz, ýassy namaz, ertir namaz Kuran okaýar, onda asyl şo Kurana gulak asmaly, Kuran düşünjek bolmaly, şo Kuran okyp barýarka. Ýok, ony başarmaýarsyň, ýene şo Kurana ünsüň bermeli. O, o bolmasa-da, ymam, ymam zat okymaýan bolsa, şo zady şo Allatagala meni görüp dur, Allatagala meni eşidip dur, şu wagt menden habarym bar diýip, başardygyň görä şoňa agram bermeli. Ýene ygtyýaryň bolman çyksa, onda günä ýok, aladaň bolmaly, ýamaşlaryny jaýyna getirmeli. Alla towfyk eý biz zehinimde şu galýady men bir soraýyn ussatdan diýdim hatda gal bir tälim alaýyn inşallah diýdim. Salamat boluň, Taňry ýalkasyn. Allah uzak bersin. Namaz okymaklyga, gawy namaz okymaklyga doga edeýliň Allah Tagaladan. Ybrahim aleýhisselam, Ybrahim pygamber bolup, Rabbi ij'alni muqimas salat we min zurriýeti Rabbena we takabbel du'a. Ýa Rabbi Alla meni, meň oglan-uşaklarymdan namazy dogry suratynda ýerine ýetirýän aýlandyr diýip Barahim, Ybrahim pygamber doga edipdir. Onsoň namazy gowy okyjak bolsaň, şo namazyň öz hakynda Ýa Rabbi Alla maňa towfyk ber şu namazy gowy okaýyn diýip doga etmeli. Namazyň yzyndan-da azajygyndan üç tarap Bir tarap Allahu Ekber, üç tarap Estagfirullaha, Estagfirullaha, Estagfirullaha diýmeli. Ýa Allah men seň bagyşlamaklygyňy isleýän, bagyşlamaklygyňy isleýän, bagyşlamaklygyňy isleýän diýip aýtdygy. Hazreti Siddik razyýallahu anhu bir wagtda namaz okyp bolanda, namazdan soňram Ýa Resulallah näme doga etdim gowy diýipdir-de. Näme doga edeýin namazdan soňram diýipdir. Hazreti Ebu Siddik razyýallahu anhu. Onda Hazreti Pygamber aleyhissalam öwretdi, Rabbi inni zalamtu nefsi zulmen kebira we innehu la ýagfiru zunuba illa ent. Fagfirli magfireten min indik werhamni inneke entel gafur rahim. Ýa Rabbi Alla men öz nebsime zulm etdim, ulakan zulum ýa Alla. Senden başga günäni bagyşlajak ýok diýip, şu Alla tarap namazdan soňramda sygynmaklygy bar ahim öwredipdir. Ki ýa Alla men dogry seň hakyňy eda edip bilmedim diýip. Onam şo taýdan gawy namaz okymaklyga doga etmeli. Namazyň içinde-de başardyňdan, eger namaz düşünip okaýan bolsaň hop, şo namazy okaýan zadyňa pikir etmeli. Ymamyň yzynda duranda bolsaň, Namaz, ymam Kuran okyp duran bolsa, şo Kurana pikir et, Kurana gulak asmaly. Ýok, o bolmasa-da, Allah Tagala meni görüp dur, ýa ony başarmagyňda, Allah Tagala meni görüp dur diýen ýagdaý bilen okymaly. Ahyrynda-da, hop arada pikiriň ýene beýle şeýle gitýär, ahyrynda-da Hudaý Tagala istigfar etmeli, Ýa Allah meni bagyşla, kutahy edem diýip şo dogrusynda Allah Tagala ýüzlenmeklik gerek. Allah towfyk bersin. Eliň aman bolsun. Hafyzja. Bolýa, bolýa, bolýa halysy. Bolýa, bolýa. Salam aleýkum. İnşallah Allah towfyk bersin. Salamat bol. Bolýa, doga, salamat. Bolýa, jazakum. Bolýa, salam aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Musulman ogum gowmy? Elhamdülillah gowmy? Alhamdülillah. Jam musulman ogum soraň boldumy? Soragym bar. Hawa. Öz bilşiň ýaly şi otparazlaň Nowruz baýramy golaýlap gelýär-dä. Hä. Şony türkmen türk şony türkmen halky ullaýar, belleýär, hormat goýýar. Nowruz geldi, bahar geldi diýip. Şerigat şuňa näme hokum berýär? Hawa özi musulman at bolup wagty bir adam la ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah diýýär, ol adam şu kefi aýdandan soram şu kefi düşünýän adam özünde ygtyýar ýoklugyny bilýär. Indi halal zadyň iýip bolmaýar, halal zadyň içip bolmaýar, halal zadyň geýip bolmaýar, halal zadyň gözläp bolmaýar, halal zadyň eşidip bolmaýar, halan ýere gidip bolmaýar, halan ýeriňe baryp bolmaýar, halan hoşuňy edip bolmaýar. Näme diýip? Şon bir lä ilähä illallah diýipdir. Lä ýok, näme ýok? Ilahe, ilah ýok, laýygy ybadat, laýygy itaat, laýygy fermanbordar ýok, illallah, Allahdan başga. Ýagny men Allahdan başga hiç kim ola boljak ýa diýmeklik şi Muhammedur Rasulullah aleyhisselam-da şoň pygambary. Ýagny men ýaşaýşymda diňe Hudaý Tagalaň hakim bilýän. Hudaý Tagalaň aýdanyna görä bolmaklygy men düşünýän. Şondan başga bir hiç zady men düşünmeýän diýip aýtdy. Otam şu wagtky duýgy şo bolandan soram ki men La ilahe illallah diýemden soram özümden ygtyýar aýryldy. Men indi öz halanyma görä ýaşap başarmaýan. Muhammedur Rasulullah görä ýaşamaklyk duýgy gelenden soram indi şu ýaňky Onuň marahma ýehudileň, hristianlaň, mesihileň, juhutlaň, ýehutlaň, ýa şoňa meňzeş barahym ateşperest, ýaňky oda sygynyp barahym oda hudaý diýip bilenler barda, şon ýalak haýsy bir gaýry yslamy dini, yslamda ýok zatlaň marahym düzgüni bilen üýşülýän bolsa, çaşylýan bolsa, oturyşylýan bolsa, hoşluk edilýän bolsa, musulman şo zatlardan Gaty göwresini çekmeklik gerek. Inälekem eneň dogma güni, ataň dogma güni, ruzy tewellüt, ruzy tewellüdi ferzend, ruzy tewellüdi mader, bilmeýän perest perestaryň gürrüňi, şoňa meňzeş bar hospitalda işleýän adamlar-da, şolaň bol şolaň günleri, eneň gürrüňi, ataň gürrüňi. oglanyň dogum günüň ýene bir zat şuňa meňzeş zatlar şu zatlar yslamda dinde diýanatda ýok. Belki yslamda dinde diýanatda eneňe her gün halat bermeli, ataňa her gün halat bermeli, aýalyňa her gün halat bermeli. Ogluň şoň bilen üýşjekmiň çaşjakmyň ýyl boýunça on üýşýäň çaşyň ýöne dogum güni enäň dogum güni atamyň dogum güni bu gün ýazyň güni ýa ýene bir zat güni diýip şu bir üýşmeden çaşmadan bu näme bolýa bi ýehudylaň hristianlaň mesihileň belki feraunyň yzyna düşmeklik şi şonça jeşn tewellüt diýenleri dogum güni diýenleri ine meň arkamda tefsiri kabyly bar Şonda aýdypdyr Tefsir Kabulide, Başda şu dogum gün diýen zady başlanyň özi diýýär, Firaun diýýär. Şoňa meňzeş bi näme hem ýaz gelende ýazyň başynda bilmem täze ýyl diýip, baýram diýip, ýene bir zat diýip muny şorum ullapdy biziň öz türkmen il aramyzda türkmen arada sizde beder diýip bar ahym çopan beýle şey çykylýar ahym. Şu zatlaryň hakynda bular yslamy zat diýýär, Kurany zat diýýär, dini zat diýýär. Şol düzgün bilen Pygamber Hudaýam aýdypdyr, Men teşebbehe bi kawmin fehuwe minhum. Her kim her kowmy meňzese, şondan diýipdir Pygamberimiz. Wagtyky bir adam başga bir kowmy meňzände, şo jemaatdan bolýan bolsa, onda Hudaý saklasyn, şeýle bir ýagdaýlarda, üýşmeleňlerde, hoşluklarda, başga bir zatlarda ki ol hristianlaryň ýoly, mesihileriň ýoly, ýahudylaryň ýoly, olara görä bolmaklyk Eýni barak Hudaý saklasyn, şolaň günäsini götermeklik, eýni şolar ýaly adamlar näme etýär? Ulakan günäkärçilik edýär. Şo taýdan Pygamber Hudaý sallam syrahadan, La teşebbehu bil ýehudi wen nasara. Açyklap aýdypdyr. Juhudlara görä bolmaň, hristianlara görä bolmaň, gaýry musulmanlara görä bolmaň diýip Pygamber Hudaý sallam şuny açyklap aýdypdyr. Ondan soňram-da bir ýaňky şol bir üýşmeleňlerde näme bolýar? Hudaý bilen pygamber ters zatlar bar. Şerigata ters zatlar bar. Indi şaýt bir diýsin-de, men sizä bedele çykjak. Men ýazyň güni ýaman düze çykjak. Ýa ýene bir zada gitjek. Ýa oglanlaryma jeşn tutjak, ýene bir zat etjek. Dogum günü zat taky söz aýtjak diýip, bir gowluk men tutjak diýse musulman doganlarym. Dykgat şada şol günleri şol adamla hoşluk etýä, Şol adamyny hoşluk edende sen şo tak bardyň hany onda at çapgy bolsun, äker dum bolsun, jaz bolsun, gör bolsun, bir bolsun, haýsy bir üýşmeleňiki şo tak yslama görä de, dine görä de, Kurana görä de, şolaň ýanyna baryp oturmaklyk, durmaklyk, bolmaklyk, meň niýetim dogry diýip-de bolmaklyk, Hudaý tebarek we teala Kuranda sen dogruja şolardan diýipdir. Belki sen munafyk diýipdir Hudaý saklasyn. Ine kem 140-njy aýat, 141-nji aýat. O ýaňky Sure-i Nisa, Sure-i Nisaň 140-njy aýat, 141-nji aýatyny okyň. Wa kad nazzala aleýkum fil kitab Allah Taala aýtýar. Gatdan biz şu Kurany hökm etdik. An iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha we yustehza'u biha. Haýsy bir ýerik barsaňyz diýýär Hudaý Taala. Baryp dursaň hiç zat ýok, apa-tapa. Birden-de Hudaýa ters gepleýärler. Hudaýa ters gumar oýnaýarlar, haram etýärler, iýgi getirýärler haram, içgi getirýärler haram, oýnak getirýärler haram, üýşmeleň bolýarlar haram. Şoňa meňzäp bolsa, Allah tebarek we taala näme diýýär? Fela tequdu ma'ahum, şolar bilen bile oturyşmaň diýýär. Indi it uruşdyryp durarlar bolsun, parh etmeýär. Horaz uruşdyryp durarlar bolsun, adam uruşdyryp durarlar bolsun, o ýaňky buksbajy ýene bir zatlar bar-a. Haýsy bir şerigata ters bolup duran ýerde, Fela tequdu ma'ahum, Allah-da şolar bilen bile oturyşmaň diýipdir. Hatda ýahudu fi hadisin gaýri. Bu gürrüň sowulşýança, şo ýerde oturmaklygyň hakyny hakyňyz ýok. Otursak näme ýa Allah? Ýa Allah meň ýüregim dogry, meň niýetim dogry. Allah-da näme diýýär? Innekum izen misluhum. Siz-de eýni şolar ýalak diýipdir Hudaý Tagala. Siziň asla parhyňyz ýok diýýär. Onam şo taýdan haýsy bir üýşmeleň ýere barsaň, şo taýda Hudaý bilen pygamber ters bolsa, welew seniň niýetiň dogry-da bolsa, Allah Taala yzyna inen Kuran aýtýar, Innallaha jami'ul munafikin wal kafirin. Şol üýşmeleň guran adamlara, kebara heý halal-da näme aýby bar, ýene bir zady bar diýip guran adamlara Hudaý Taala kafir diýipdir. Ýok, günäligiňi bilýäs kim, ýa günäligiňi bilse-de meňe ýüregimde zat ýok diýip baryp-da ýa tutýan bolsa, Hudaý Taala şolara munafyk diýipdir. Munafyk diýenleri zahyren musulman, adamlaryň ary musulman, Hudaý Taalanyň ýany imansyz. Ol adamlar eger şu ýagdaý bilen gitse-de, dünýeden imansyz gitýärler. Olam şeýle bir ýagdaýlarda, haýsy bir ýagdaý bolsun, haýsy bir düzgüni bolsun, men indi ýaňy atdan tutdum-da, şerigata ters bolup duran ýerde baryp otursaň, tursaň, gülseň, niýetiň-de dogry bolsa, Hudaý saňa niýeti egri bolmadan, Hudaý Taala munafyk diýipdir, gardaşym, bu ullakan günäkärçilik, mundan gaty gewran çekmeklik gerek. Hop, başga sorajak bar. Bolýar musulman dogan, bolýar. Jazakallah. Bolýar, Allah ýaranyň bolsun. Esselamu aleýkum. Waleýkim esselam. Waleýkim esselam. Ha, musulman doganymyz sorag sorapdyr. Perestari şogulyk hakynda. Gynansak-da. Il arasyndaky şu görnüp duran zatlar biziň şerigatymyza görä däl. Mezhebimize görä däl, dinimize görä däl, heleýe gatyşygy diýen zat. O-da bagan eger haýsy bir mejmua üýşmeleňinde işläp bolýarmy? Keşodada hiç bir erkek ýok. Hemmesi heleýler. Bu-da şo suratda heleý bolup barýar. Ýüzi-gözi örtügilje barýar. Çadyr zadyny geýgilje barýar. Hijab yslamy raýat etýär. Girende hop rahat bolar. Daşary çykan ýa şo suratynda hiç mährem, namährem ýok bolsa, onda hop işlese işläpdir, gezegi bardyr, işleýändir, elbetde. Ýogsam ýok musulman doganlam bi ýagdaý ki şu gün il arasynda görnüp dur ol görseň jurgol geýip ýerdiň aýal doganlamyz daryň diýseň köýnek görseň beden diýseň belli heleý erkek gatyşygyly bir zat musulman dogan bula şu durşy başdan ýa günah kebire şeýle bir ýagdaýda gezipdi hudaý saklasyn toba edilmän gitse Allah tagala haýyr etsin şol men näçe däne kitapda gördüm günah kebire atdy bolýan adamlar Şular soňda imansyz gitýär diýýär Hudaý saklasyn. Şo näme diýip öde zol Hudaýy terk edipdi. Bir günde, iki günde, üç günde başdan aýak terk. Şolar Hudaý Tagalaň diýenine görä de. Ol şonda bir ýagdaý musulmanyň bu teleke zat, ýene-de bir zat bar aýal doganlaryň özi. Size Hudaý Tagala işlemekligi boýnuňyza goýmapdyr. Siz işlemeli däl. Işlemelini biz. Hudaý Tagalaň özi Kuranda Er-rijalu Er-rijalu kawwamuna alen-nisa heleýlere erkekler baş diýende nämeden şeý baş ýa Rabbi Allah? Bima faddalallahu bihi ba'dahum ala ba'd. Bile Allah Tagala beren derejesi ýa we bima anfaqu min amwalihim diýdi Hudaý Tagala. Şu erkek adamlar mallaryndan heleýlere harç etýärler. Şu taýdan erkekli heleýlere baş diýipdir. Onsoň musulman aýallar oglum, Hudaý Tagala siziň boýnuňyza günüňizi goýmapdyr. Hiç siziň asal boýnuňyza däl. Boýnuňyza bolman duran ýerde gelip işlemeklik, otur öýüňde, hejabyňy raýat et, adamyň hyzmatyny et, oglanlaryň hyzmatyny et, Kuranyňy oky, şerigatyň bilen bol. Ine ha darçyklar eltip okajaklar, o taýda saňa perestar diýmerler. O taýda saňa dükder diýmerler. Ondan soň falan hanym diýmeli. Ölen günüň hemmesi aýrylýar, jynazaňy getiriň diýýär, hersi doga saraja salyp-da barasyn, saraja salyp alyp gitýärler bilýäň. Ondan soň meň maslahatym musulman doganlarym, Heleý jemap bolup işlemäň. Eger mejbur-da bolsaň, ýaňky ýagdaýda işläň. Ýok, işe giripdirsiň, Wallahy mejburyýetiň bar, gaty marmur kesip beren bolsaň-da, doga ediň, Ýa Rabbi Alla diýiň, men-ä işläpýän, Ýa Alla maňa asan et, maňa bir arassa ýer Ýa Rabbi Alla ber diý. Men saňa görä bolasym gelýär, seň diniňe görä bolasym gelýär, Ýa Rabbi Alla maňa asan et diýip özüne sygynyň. Inşallah Hudaý Taala sizi bir Gowy ýeri inşallah taala elter inşallah. Bäzen ol aýally oglumy da bolýar tükän oturmagy bolýar. Bir adam towhulata bilen muhtat bolupdyr bir ýagdaý düşüpdir. Şuny erkek işlänak, işlese-de ýetenak, heleýle hylasa öz öýüniň etegindäki tükände oturýar aýally ogullam. Size-de şerigat boýunça oturjak bolsaňyz dükanyň öňüne şu gapysyna perde guruň, ýazan goýuň. Erkek adamlaň girmekligi dogry däl. Heleý gelsin siz bilen mamla etsin. Erkek küle içerik girmez musulman doganym. Hudaý Taala wada beripdir. Näce bolarka näce boljagy ýok. Ýedi gat asman ýedi gat ýer ýaradan Hudaý Taala we men ýettekillah her kim Allahdan gorksa ýagny günäden gaçsa mährem namährem raýat etjek bolýar. Şerigata dogry durjak bolýan adam ýa zenana Allah Taala ýej'al lehu mahraja güman etmeýän ýerinden ýol açjak we ýerzuku min haýtu la ýahtesib güman etmeýän ýerinden berjek diýipdir musulman doganlar. Onuň şu taýdan näform bolar halyp durma, sen tagwa ygtyýar et, perde dükanyň öňüne çek, erkekde içerik girmek haky ýok, heleý küllen girsin, şol bilen mamla ediň, Hudaý teberek we taala azyňyza bereket berer, belki köpden köp berer, şu form şerigat töwra bolsak, beter gülalalyk bolar, emma eger muny etmeseňiz bara, çemçe bilen ýygnanyň çanak bilen dökerler. Çaka gider, çakmaga gider, meleçlige gider, egrä gider, dogra gitmez musulman doganlar. Ta zamaniki bir adam Hudaý Tagalaň gözünden düşmedik bolsa, Allah Tagala zol şony kakýandyr, zol depýändir, zol başyna bela getirýändir, meliçe oklaýandyr. Nämeden üçin? Baba, seň alyp barýan ýeriň dogry däl. Şony düşündirjek bolýar musulman dogan. Ýa saňa synag şi. Saňa biraz düşündirjek bolýar, sen düşüneňok. Şol çobanyň taýagyndan, gelniň aýagyndan şansym ýok, ýene bir zat diýip aýdan kesýär. Ondan şöyle Müslüman doganym inşallah, şu zatlara raýat edeýli. Dünýä ahyret inşallah sen abat bolar inşallah. Hop, tapmaly inşallah. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum selam. Salam atyrsyň. Alhamdulillah, gowmy ýaşym gowdem. Alhamdulillah, gowy. Gowmy halyň? Gowy gowy. A nede şi maşynly barýakaň diýen-dä? Ha. Şi dehrediň ýok, iniň halam dehrediň ýok, Kuran okyp bolýamy? Hawa hiç aýby ýok hawa. Ýöne Kurany elle görüp bolmaýar, ýatdan näce okajak bolsaň oky. Ýatdan okyp bolýamy? Ýatdan okyp bolýar hawa. Dehrediň bolmanda bilen Men aýtdym bir mo günäkär bolamaýyn diýip. Ýok wede bir adamyň bir adamyň gosly ýok bolsa, onda Kuran okymak da dogry däl, Kurany eline öpmek dogry däl. Emma bir adam dehreti ýok, gosly bar. Onda ýatdan okysyn, ýa Kuran bir öňüne açyk goýsun, elle görmezçe okysyn, ýa öz mobaýlyndan oky, bularda irat ýok. Ellen aryma. Bolýar musulman dogan bolýar bolýar Allah ýardam bolsun bolýar. Men çykarada. Seň adyň Sabyrjanmy? Awa. Boldy inşallah. Boldy tamam. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Sag atýorsyňmy? Ussat gurgunmyňyz? Elhamdülillah gowy. Jan musulman dogum soraň bolsa aýda. Eşkali ýok men sorag etmänlerim bir näşe gürrüň etsem. Gardaş bir zat gürrüň jaýda gözüňe döneýin. Bir topar millet tamam, internet tamam. alypdyr. Gözüňe döneýin. Soraň bolsa aýt. Tamam. Gürrüň. Men onda birçe mesele bar şony diýäýin tamam gideýin. Jan. Eee şu biz türkmeniň taryhynyň hakynda şu Seljugyny türkmen diýip ýatlaýarlar bize. Ha. Indi bir şey kitaby Bogoli Taryhy İran Cambridge Bogoli. Ha. Indi şunuň içinde gelýär türkmenler hakynda gepleýände bir ýerde Seljuk diýer, bir ýerde türkmen. Ha. Weli bişter ýerlerde Seljuga agzaýarlar we yzyndan da diýer türkmenler garet etdiler, çapawul etdiler we şoňa meňzeş. Ýani hiç bir gowy ýatlanmaýar şu kitaplaryň içinde. Indi bilmeýän şo wagyýeti barmyşmy ýa çynmyşmy? Weli indi men bir metlep etdim şuň içinde diýe Torkemenha der ceng ba döwleti Bizans we emirneşinhaý Mesihiye Ermenistan piruz gerdiden we Seljugiyan diýe şu ýüze yzyndan. Ba berendahten hükümete meselen falan der Mağribi İran heysiyet ve itibarı der nezd ehl sünnet kesb kerdi buden. Nevisendigan Sunni ta anca piş reften ki hatta be tewcih mesleki ve akideti istilay siyasi ve nizami Turkan ber Xavermiyane perdaxtend diye. Ravendi kitab Rahetü Sudur ve Ayetü Surur خود را که درباره تاریخ سلجوقیان است تالیف این کتاب در سال 599 قمری می باشد. به قیاس الدین کیخسرو ابن قلج ارسلان یکی از سلاطین سلجوقی روم یا آسیای صغیر پیشکش کرد. راوندی میگوید که در کعبه هاتفی امام Musulman ابو dogan. حنیفه را آواز داد که تا وقتی که شمشیر در دست ترکان است مذهب تو یعنی فقه ابو حنیفه که ترکان به تمام معنی از آن پیروی میکردند از میان نخواهند رفت. راوندی خود با حمد و سپاس میافزاید و به حمد الله تعالی پشت اسلام قوی است و اصحاب ابو حنیفه شادان و نازانند و چشم روشن و در عرب و عجم و روم و روس شمشیر در دست ترکان است و سهم شمشیر ایشان در دلها Tamam. راسخ indi şu ýüzde Näme diýjek bolýar? ha men şony diýjek bolýan men diýjek bolýan ki şu kitap Tarih-i Cami İran 20 jeltçi 12 milyon aljakly bolsaň. Indi men işlän ýerinde dessesiyim bar şuny. Men şuny da açdym okudum hiç ýerinde Türkmenden gowy diýmändirler. Ýani gelip däne şu asr Seljuk şuru bolupdyr. Hemme ýerde ýani Seljuk falan ýerini geldi feth etdi. Yzyndan Türkmenler öňe gitdiler, garet etdiler. Men görjek bolýan şular wagan bolupmy ýa-ki bir garazly şahsyýeti bilen çon Türkmenler gidip döwlet Osmanyny teşkil berdiler. Ýani Konstantiniyany mesela feth etdiler. Şu da pişrevi etdiler we henüz de biz görüp duruk asaryny. Ýani biz diýeli biz şolun agabeti diýip ýatlaýlar da. Wada Men musulman şunu doganym. diýeýin ýani Haýyş etýän, sen ýa aýtsaň aýtdyň, maňa aýtýan gulaga sag. Aa, tamam tamam. Bula kitaby taryh. Taryh kim ýazýar? Men ýazýan, o ýazýar, o ýazýar. O ýazýanlaryň her haýsynyň negereşi bar, duýgusy bar. Kitabda taryhy Mhm. kim anam etmeli? Taryha mutedeýin, dindar adamlar bar, etimat etmeli. Doktor Sallabi bar, Doktor Sallabi musulman, muhakkyk, ehli sünnet, şuň hakynda gowy kitap ýazypdyr. Sen bu kitaplary goý kenara, şoň taryhyny oky, türkmeniň taryhyny tutjak bol. Bu taryh kitaplaryň taryhy bolmaz. Ýani şunuň zeminesinde ýazyklymy kitap barmy? Hawa kitap bar. Doktor Sallabyňky, Doktor Seljugynyňky awwaldan ahyry ýazygly, gerek bolsa men hody Torkanyň hakynda, Torkany Osmanyň hakynda ordu ýöne başdan aýak ýazygly, Kamu surasyny ýazygly bu zatlar. Bu kitapdakilere bular ynam edip ýör. Biziň gadym Seljugylymyz bermebnaýy Islam, bermebnaýy Kuran jahat edipdirler, dine hyzmat edipdirler, älem jahanda şoňa şaýat. Muny ýalak barahym bolarmy kitabyň hakysy bilen Bizler şepe girip gel. Indi şunuň bir guşesinden okudym men bagyşlaň ýa diýipdir lekin diýele e, ozal diýele abyly çyragahdan çüri, mezreden çüri, damy tüýurundan çüri gelip näne mantagany aldyla diýe. Weli ýok. Ýene yzyndan şony gelýär. Edama berýär diýe bula budagar diýe bula islamy şifte dile diýe. Şu diýe jihatdan çüri diýe şemşir çekip diýe şu ýurtlary diýe feth edip öňe gitdiler fakat bişlerem diýe nezerleri Rum tarapda diýe ta meselen bärki ýurtlary bogaly. Hawa-da öz aýtýan kefinden-de görüpdiň-a, kefi iki çykýar bilýäň. Bu taryhlara etimat ýok musulman dogan. Hop başga soragyň barmy musulman dogan? Biz Tamam tamam şol şol boldy usta. Salam aleýkum. Aga zert berin men guşy muşkil bar siz uragaýyň wizamy. Adyň näme? Adyň haýsy biri? Men Abdulkerim Gylyçy. Abdulkerim. Bolýar Abdulkerimjan gözüňe dön. Bolýar. Bolýar. Salam aleýkum. Waleýkum salam. Salamat. Ahunlar goýmaly bar gorunma. Kabul bol. Salamat. Salamat bol. Jam musulman dogan. Aýda soraň bolsa aýda. Bir ulukgyn bir gürrüň batda bir sowalym bar. Internetiň zeýifräk mi? Şu e Aýda. Aýda. Internetiň zeýif. Näme? Hawa. Onda furuşly etgar et diýä bir olakun gürrüň diýende. Hop, Sesim men seni gelýärmi ahyrda? çykaraýyn, sesiň owadan gelmändu. Sesiň dogry gelenak. Seni çykaraýyn. Soragyňa men düşündim ýöne. Ihtikaryň hakynda soraýaň diýip. Ihtikar diýýäni milletiň bir gerek bolup duran mal-matasyny üýşürip-de barahym satman goýmaslyga diýildi. Onsoň hamana şu wagt eger bir saman üýşüripdir, arpa basypdyr, bugdaý basypdyr, şoňa meňzeş basypdyr. Basan zadyny Basyp goýupdyr, iliň arasynda hamana ine bahalasa satjak. Ýöne şu zat bazarda tapylyp dur. Bazarda saman-da bar, arpa-da bar, bugdaý-da bar. Hiç bir irat ýok. Bu suratynda bolsa musulman doganlam muň bir irady ýok, ýagny suratynda bar ahym basyp goýmaklygy. Emma eger haýsy bir adam haýsy bir zat basyp goýsa, millete-de gerek bolup dur, şoň üstünde gyýmat bahalap dur, bu bir ullakan günäkärçilik, bi aslan dogry däl musulman dogan. Musulman doganyň biri gawy zady ýada salypdyr. Öwde Arazaýewa. Otam şi aýy, gyrky, ýüzi, ýyly diýip bar ahym biz türkmen il harç etýäs ýa şonuň meşmeşe harç etýäs. Şu harçlardan el çekeýdiň, öllümiziň hem ruhy şat bolar. Daş-töweregimizdäkilerde bar ahym kän bir hoşluk bolar. Kän sogaby galar. Şon ýaly yljak harçlary aý-gün bellemänjek Şu daş-töwerek garyplara, ýetimlere ýeterlik işletip bereliň. Inşallah şoň bereketine dünýe ahyradyň abat bolar. Her kim elinden gelýän bolsa dost ýar, daş-töwerek bar, hem oýlanyşsaň, şon ýaly garyplaryň elini tutaweriň inşallah. Ode bir sorag sorapdyrlar. Bir metjitde sen bir namaz okaýaň, jamaat bolduny. Öwrüläp jamaat etmeklik dogrymy ýa dogry däl? Dykgat ediň wede, eger şu öwrüläp jamaat etjek adamlar aňyrdan musafir bolup gelipdir, ýa ýat adam bolup gelipdir, ýa şo suratynda barahym haýsy bir ýagdaý düşüpdir barahym şu suratynda başga metjide barypdyr-da, şol adamlary öwrüläp jamaat gurmaklyga ejaza bar. Emma obaň adamlary hemmesi bir adam, bir metjit, hemmesi gelýän ýeri belli, azan çekýän wagty belli, kamat çekýän, kamat aýtýan wagty belli. Gelipde barasyn bir jamaat bolandan soňram ol oturan adamlar oturan ýerine soňram öz bir jamaat ederse diýip, bu dogry däl. Elbetde ýaňky hem musafir bolup, şony ýaly haýsy bir ýagdaýa düşüp bar. Hamana o mähelläň adamlary, mähelläň adamlary aňyrdan gelipdir, tä seferden gelipdir. Geleli jamaat dökülipdir. Jamaata ýetişjek niýetleri bar, galmak niýetleri de ýokmuş. Şuny ýaly ýagdaýlarda gelipde namaz jamaat gursaň bolýar musulman. Hop. Bir aýal doganymyz ýa erkek doganymyz sorag sorapdyr, zenanaň saçyny gysgaltmak hakynda muhara düşýär diýen saçyna bir igi düşýär, doly saçyny iýýär diýýär. Dykgat ediň öde, eger şeýle bir ýagdaý orta gelen bolsa, awala şony bir mutakassyss, çyn tebibe, çyn dükdere eltmeli, başga dawa-dermanlar bilen etmekde alada etmeli. Ýok, Başa dawa-derman edipdir. Dükderiň özi-de aýdypdy, ökde tebip-de diýipdi, kişiň saçyny kesmekden başga çäre ýok diýse, o-da musulman tebip bolmaly, musulman dükder bolmaly. Şu ejaza berse, şoň ejaza berýän mygdarça şeýle bir zenanlara saçyny gysgaltmaklyga ejaza bar. Hawa, metjide azan çekilip durka, ýa hulasa, kamat diýipdir. Jamaata gitjek bolýarsyň, Jamata gitmeklikde aý ýörtük gitmeklige ejaza bar. Ýörtük gitmeslilik gowy. Ýörtük gitmeslilik gowy. Näme diýip? Hop sen namaza barjak, namaz okyjak, namaz jamaata ýetişjek. Wagty ki seň niýetiň namaz jamaata ýetişmeklik, Pygamberyň hadysynda şeýle gelýär. Bir adam muňa arkaýyn namaz jamaata ýetişjek diýip gelýär. Onuň aňyrdan gelende bolsa metjit jamaat okyp bolupdyr. Allah teberek we teala şo bendäň niýetine görä Şu namaz jematyň sogabyny kamyl berýär diýýär. Onam şu taýda wagty biziň maksadymyz sogap almaklyk bolsa, sogap gazanmaklyk bolsa, oňam şu taýda oda bar ahym baraňda-da tökünende bolsa, bize namaz jematyň sogabyny berýärler bolsa, hiç bir gerek ýok ki biz oňa ýörtük gitmeklige. Ýörtük gidende soňra näme bolýar özi? Ýörtük gidende haşlaýarsyň. Haşlaňda beýläk baraňda namazyň gapdalyndaky sagyňdan soluň adamlara zol haşlap dursun-da, oňa bir ezýet ýetişýär. Oň özünde ýüregiň düňküldäp dur. Hawasyň, pikriň dogry jemläbilmeýärsiň. Onam şu taýdan aram-aramja ýörüp gitmeli. Haçan ýetişseň, haýsy bir ýetişseň, inşallah taala şo suratynda bar ahym, etmeklik gerek. Pygamber Hudaý öz mübarek sözde şi, Aleýkum bis-sakineti wal-wikar diýipdir. Namaz jemata gaýdaňyzda jaýyzjaň elle nämeje boldan gaýt diýipdir. Bir adam ýörtük gaýsa näme, günäsi barmy? Günäsi ýok musulman dogan, emma eden işi dogry däl ýöne. Hawa, bir musulman doganymyzyň atasy meriz şekilli, Allah Taala şypa bersin. Onuň gorsak kap, ýagny ukyň dermanyny atdy, ertir wagt turup bilenok diýýär. Eger baňa şo merizçilik bolsa, ýagdaýy şo bolsa, çyndan turup bilmeýän bolsa, ol inşallah turandan soňram kazasyny alsyn. Hop. Dykgat ediň musulman doganlarym, biri bir sorag edipdir, geň sorag ýöne. Welede zyna bilen durmuşa çykmaklyk. Oglan bolupdyr, Hudaý saklasyn zynaň üstünden. Gyz bolupdyr, zynaň üstünden. Aýa şo bilen durmuşa çykmaklykda aýyp barmy? Owalam başda bir iş etmeklik gerek. Başdaky etmeli işi Ki şeýle bolýan oglanlary basyrmaklyk gerek. Indi aýtmaly däl, diýmeli däl. Haýsy bir erkek heleý hulasa bir günäkärçilik üstünden şeýle bir ýagdaý durmuş orta gelipdir hulasa bir şo suratynda oglan dünýä gelen bolsa, olar istigfar etsinler, toba etsinler, Allah taala mähribandyr. Olam şo suratynda şeýle bir zady külün örtmeli, basyrmaly. Şu är heleý-de basyrmaly, halk-da şony basyrmaklyk gerek. Olam ondan soňra ýöne ulupdyr, zat etipdir, Hudaý saklasyn, zat bu ady çykypdyr, zady çykypdyr. O bilen durmuşa çykmaklykda günäkärçilik ýok. Elbetde, ştada bir başaşaklyk getirýär-de bu zatlar. Sen başyňy aşak et diýýär. Şo başaşaklyga jydajak bolsaň, söýüpdirsiň, barasyň gelýär, gaw diýýärsiň. Isgarda okaýan bolsaň, Hudaý saňa gaw bolýarsyň, aljakmyň, hiç bir günäkärçilik ýok. Ýöne şo başyň aşak boljak, şo başyň aşak boljaga jydajak bolsaň, şo suratynda alanyň aýby ýok. Eger ýaly adamlary alsaňyz, Daşagyrak bir töweregrägire gidip ýaşasaň keseli tanynmasalar gowy bolar. Hawa, bir ýaňky perestaryň hakynda gürrüň berende musulman doganymyz mama gerek diýipdir. Perestar gerek. Siziň aýtýanyňyz dogry. Men hem bilýän gerekdigini. Emma ertir kyýamat güni her kim öz jogabyny özi bermeli. Ertir Hudaý Tagalaň ýanyna baranymyzda, Ýa Alla, biz seň bendeleriňe kömekçi boljak bolduk. Şo sebäpli biz günah kebir etdik diýmeklik, aý Alla Tagala şony kabul eder. Pygamberimiziň öz mübarek hadysynda bar, Betbagt adam ol bir adam ki, halkyň dünýesinden çirim öz ahyretini harap etdi. Düşündip bilýärmi? Pygamber näme diýýär? Betbagt adam ol bir adam ki, halkyň dünýesinden çirim öz diýýär, ahyretini imany haraplasyn diýýär. Bu da şeýle musulman doganlarym. Hop, şerigat boýunça iň hemme dükdere bar. Barjak bolsaň baramaly. Mamasy-da bar, bulasy bar. Hem her tarapda bar. Heleýli erkekde ýok ady elhamdülillah. Bar iki tarapdan-da bar. Biziň milletimizden başga milletlerde. Hawa, bir oglanjyk dünýä gelipdir, oglan şol saçyny syrmapdyrlar, irady ýok. Saçyny syrmaklyk sünnet, ýöne etmepdir, soň onda bir irat ýok. Türkmen il arasynda toý görse-de şeýtýärler bilýäňmi? Maşyn görse-de şeýtýärler. Bu bir dini zat däl musulman. Türkmen il arasynda özi bir ýagşa ýörýär-de. Şi biziň-de alymyza nesip etsin diýip batdyk. Iratly zat däl, dini zat däl. Allah. Assalamu aleykum. Wa aleykum selam. Ay Pakistan gawmy? Elhamdülillah. Ahunjan gawmy alyň? Elhamdülillah. Sag Gowy elhamdülillah. Özüň gowmy Ahunjan? Arman kuwwat. Bar. Jana Pakistan işiň bolsa. Ahunjan şu Hatmi Hajigan näjirek bolýar Ahunjan bir Hatmi Hajigan diýip bir zat bar. Hatmi Hajigan şerigat boýunça Hatmi Hajigan diýip geçen ulakan ulamalar zatlar Kurandan, hadysdan, okymaly Kurandan, okymaly dogalardan bir mejmuany düzüpdirler. Şony okyp-da sogabyny, bagyşlamadyny bagyşlaýarlar. Eger kitaba görä bolsa, şerigata görä bolsa, iratly zat däl. Ondan Ahunjan ýene bir iki täne bir e, bir gürrüň da. Bir äşi oglanly men başga ýerde otyryn elbetde dost oglanlaryň ýany diýen ýaly. E, bergi salym at gaýtmapdyr elbetde. Olam geçen sriki sal porsuşyň e, Instagramda ýokmyka diýdim Ahunjan. Hawa oça ahyrda internetim irat tapdy bolmady. Hasf boldy. Şeýlemi? Hawa şeýle. Aha. Boldy Ahunjan, Allah jezaýy haýyr bersin. Bolýar, bolýar, gözüm otyn. Bolýar, bolýar. Assalamu aleykum we rahmetullah. Wa aleykum assalam we rahmetullah. Salam aleykum. Agam gowmy? Salam aleykum Ahun. Wa aleykum assalam. Salam Gowy, janyň sagmy? Gurban otyn, gowmy? Gowy, gowy. Musulmanlar. Bir salym bardy Ahun ede. Hawa. Iki neferiň dawasy bar, hop. Iki neferiň dawasy bar. Meň aýtmadyk kemki dawaly adamym bir ulama adama baryp aýtýa, o-da şony kabul etýär, meň aýtmadyk kebim şoň günäsi nä borum? Hawa-da, Pygamber Hudaýsan bir aýdan kebi bar, Kefä bil mer'i keziben en ýuhaddise bi kulli ma semi'a. Adamzat günäkär boljak bolsa, şoňa şu kefaýat etýär diýipdir, näme eşitse şony aýtsa diýipdir, bilýäňmi? Onsoň şu zada eger adam haýsy bir eşiden zadyna ynanjak bolsa, Şuň özi aýratyn bir günäkärçilik. O tarapdan seň aýtmadyk kefiňi baryp başga birine aýtdy diýseň, ol aýdyp duran adama saňa töhmet urupdy. Ol adamam ki bidune şahet hiç zat ýok. Şoň kefini kabul etmeklik oňada ulakan günäkärçilik. Dogry däl eden. Boldy eliň amany. Boldy eliň amany. Bolýar musulman dogan bolýar. Allah ýar bolsun. Kom. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Wa aleyküm selam. Ýagşymy halyň? Hamza okum gurgunmy ýagşymy halyň? Elhamdülillah gawy. Gawdyr. Gawmy el halyň? Armalla kuwatda bir Allah kuwat bereýin nikkelim Azahun. Taňry ýalkasyn. Din islam okuwa. Garaz Allah kuwat bersin barýan ýoluňyzdan feýz alýar. Amin ya Allah. Dogan kabul olsun. Taňry ýalkasyn agam. Allahdan gaýtsyn. Allah kuwat bersin muvaffak bol Azahun. Bolýa. Bolýa bolýa bolýa. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Wa rahmetullahi we berekatuh. Pälwan sen gowmy? Sag gowmy aloha. Alhamdulillah. Janyň sagmy? Köp gurgunçylyk gowdur. Alhamdulillah. Şeýh oglunyň biri bir bir däne sygyr alypdyr. Ozam damaga gelen muny 2 million diýipdir, bir ýaryma mamla edipdir. Damak çalynypdyr, şo damak çalynan maly 2 million diýipdir, 1 million ýarym mamla edipdir. Hawa, 1 million ýaryma mamla edipdir. Ozam muny 8 milliona satypdyrlar. Ozam diýerli ki, deňe deňden, meselen, kän peýda görseň, şu haram diýerler. Şu wagan harammy, halalmy, näjür şo? Wede, awwala bir gürrüň, sen şu aýdyp duran zadyň akyla bir mudda jur gelmeýär. Şon sen bir sekiz milliona satyljak maly gelip bir million ýaryma almaklykda näme mana bar? Şu mana bar. Şu satyp duran adamda. Kän tejribe ýok, amdan am, näme etjegini bilenak, mal pyçak gelipdir, aý biri almarmyka diýip duran adam şi. Gelipde bar ahim biri, muň sadalygyndan ma peýdalanankanam, aý munyňa beýle şeýle beýle şeýle, 8 million mal gelip 1 milliona almaklyk akla gelmeýär. Şu taýda bir kelek, bir gürrüň bar şu taýda, bir bir gürrüň. Ikilenjiden-de, ikilenjiden-de o-da peýda görmeklikde, peýda görmeklikde hamana men Türkiýä gidipdirin, ýa Çine gidipdirin, ýa Pakistana gidipdirin, haýsy bir alyp gelipdirin. Eýranda şo zat başga bir gyýmat. Oň üstüne iki, iki esse, üç esse, dört esse çeksin, gyýmy bazaryň gyýmatyny döwmeseň, irat ýok. Gyýma bäş barabar bolsun parh etmeýär. Aha. Boldumy inşallah? Boldy, sag bol, teşekkür. Bolýar musulman doganym, bolýar. Allah ýaranym bolsun. Ýazgy bölege baraýly. Wede dykgat ediň, wede musulman dogan, ýaňky mamlany aýdaýyn-da, wede. Hamana biri zat satjak diýip dur. O pahyr-da bir sada adam. Am adam. Bazardan kän kelle çykaranak, gyýmat näçedigini bilenok. Sen-de bilip dur. Keşi näçä degýär? Ýedä degýär. Men sekize bersem boljak. Näçä berjek aý? Daşyna aýlanyp, bu beýle, bu şeýlemi? Aý näme alsaň ala-da diýipdi barahym. Şol bazardaky bäh, ba gyýmatdan etek, şyň amlygyndan suspady edip, şoň barahym gyýmatyny döwüp alsaň musulman dogan sen şul işi bir özüňe etse, sen şoňa hyýanat edipdir diýersiňmi ýa diýmersiň? Şo musulmançylykda bir düzgün bar. Musulmançylykda düzgün şi, Ki, özüňe gawarýan zady halka gawarmaly. Özüňe gawarmaýan halka-da gawarma. Aga sen şeýle bir zat etse sen gawararsyň. Onsoň şe taýdan her haýsy bir adam şyn ýalak zatda hyýanat etse, bilip dur tarap am bilenak, ýyltda barsa ony bilmezliginden doň dogry gyýmat aýtmany, ol adam bar ahym ak gün görermika diýmesin musulman doganlar. Hawa, öwde hulasa başardygymyzdan şi arazada Suw aljak, ýag aljak adamlar başarman ýaly gaýrat ediň. Şolary gollaweriň eliňizden gelýän mygdarça aý, gün, 40 ýüz elli el çekeýliň. Diş doldurmak, impelet aňry bäri etmekdiň müşgili ýok, hiç bir irady ýok. Hawa. Ýaňky hammamyň dogasy men hammamyň dogasynyň hakynda iki zat kitapda okydym. Inki bile Bismillahirrahmanirrahim. E'uzu billahi mineş şeytanirracim. Bu näde okajakyn dilini soraşýar dogry. Men özüm şuny okaýan özüm. Birde Allahümme inni es'elukel cenne we a'uzu bike minen nar. Bir dogada eşitdim la ilaha illallah diýip. Ony ýöne dakyk kitapda näme formdur ony bil bilmedim ýöne. O-da hatme hajagan diýip bir Kuran sünnetde ýok da. Bu bärde bir goýlan tertip bi. Bir tertibi gurupdyrlar. Ölen adamlara oturyp-da Kuran okyp-da bar ahym, şuny sogap bagyşlamakdyga. Hiç kim şu jelesäni eger bir adam farz bilse, wajyp bilse, sünnet bilse, mustahap bilse dogry däl. Sadaja bir Hudaý Tagalaň diýanatynda ölülere sogap bagyşlamak üçin bir bar ahym oturyp bir Kuran okaýlyp bir tertip gurupdyrlar. Hepdede bir gün. Şu ton bernama suratynda şu muşkil ýok musulmanda. Muňa bid'atun lid din diýeli-da. Din üçin bir peýda bi. Fiddindäki diýanatyň bir hökmüni ýitgeden zat däl bi. Edebaty keşawerziň hakynda pygamberden hadys bolsun, ony bilemok. Hawa, bir ýaşuly zenana bolmaly, Sübhaneke bilýär, Alham bilýär, üç däne kuly bilýär. O Hudaýym berdi-de. Sübhaneke, Alham üç däne kuly bilýän bolsa, şony betertip okybersin. Hamany o-da Sübhaneke, Alham okydy. Owalky reketde näme okydy? Kulhuwalla okydy. Ikinji reketde näme okydy? Kul bil Falak okydy. Ikinji Alham sonra. Üçünji reketde bir näse okydy, dördünji başa näme etsin? Ýene-de şo Kulhuwallany okydy. Şo tugrasynda döwür edibersin. Musulman dogan aýdanyň düşünişmedim. Men bigünä diýipdir zyndanda diýipdir düşünişmedim. Semenu dogurlamaklyk zat etmeklik. Bunu ýyl boýunça dogurlap semenu dogurlaýamsoň, ýöne ýylyň täze başy bir zady şundan özüňden düzgün düzmeseň semenu bişirip iýeniň aýby ýok. Emma muny ýaz geldi, güýz geldi, ýene bir zat geldi diýip bu forum tertipler orta goýsaňyz munyň dogry däl. Okap göreli. Salam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullah. Sag atýarsyň? Elhamdülillah. Abi sen gowmy? Elhamdülillah gowy. Gowy men hal. Vay. Jan musulman oglum, aýda soraň bolsa. Sesiň gelmän dur. Merajan internet gowy däl. Internetiň gowy däl. Hop. Agaý Kohanpur. Oreli. Gelýän çeme bir tane gözläýin. Jan musulman dogan, Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Aleýkum salam. Sagman atýarsyň. Janyň sagmy? Jan pälwan, işiň bolsa aýda. Käsede-de Bady Usta şohyň jaýyny samsyk sen diýdi. Käsi beter samsyk bolýar wallahi. Samsyklyň bir ugry bar özi. Samsyklyň da ugry bar. Eşege münjek de bolsaň ugry bar. Gelip sada milletiň wagtyny almaklygyň näme manysy bar? Ha, ol hadys men bilemok gardaşym. O bu da. Şu takil sevmeyen jaý tapdyk. Eşekler gardaş, munda sorag sormaly edip. Ve de musulman doganlarym haýsy amal dogry diýipdir-de. Osmani dogry, Wehhabi dogry. Ne Osmanyňky dogry, ne Wehhabiňki dogry, Hanefi mezhebi dogry. Haýsy bir musulmanyň edip duran işi biz türkmen ilatyna şu Hanefi mezhep gelip dur, şoň etýän etigady, tutýan amaly, sogap bilýän zady şuny Hanefi mezhep bolsa dogry. Hanefi mezhebe görä bolsa şo dogry. Hanefi mezhebe görä bolmasa dogry däl musulmanlar. Hiç haýsy dogry däl ýok. Hop. Seda kem diýipdirsiňmi? Göreýli. Tadyna galygly. Mundan neki beýlekde çatygly. Olayım bir çeşini ýamaşamy çykaraýyn. Ýamaşadymy çataýyn. Men gulagyma şolar gawy gelýär ýa. Ine eken. Hop. Sesim dogrulymy? Ha, şu wagt dogruly boldy hesap bilen. Hop. Jenab Goljaý. Oreli. Yani kemiş pälwanna. Gel. Salam aleyk. Wa aleykum salam. Hany oglan gowmy? Ahunjan näzire gowmal? Alhamdulillah. Sag Gurban gowy dämi howaň? Gowy. Jan musulmanlygyň sorag bolsa aýda. Şu ahunjan şu birine oglan bermek näzire şu? Oglan bermeklik aslynda oglan bermeklik dogry däl. Aslynda oglan bermek dogry däl. Oglan berjek de bolsaň bir näçe şerti bar. Ýa oglan aljak bolsaň bir näçe şerti bar. Awwala şu oglany sen hamana sen diýeýin-la ýa men diýeýin. Hamana oglan aljak sen Şo saňa eger bar gyz bolsa mährem etmeli. Eger oglan bolsa aýalyňa mährem etmeli. Şu bir ara süýt emşik tapylmaly. Kişi eçer maşgala näme bolsun? Mährem bolup aýlansyn. Mährem bolup aýlanman saklasa näme etýäň? Nälekem gyz bolupdy göz başa göz göze düşenden soram mährem namähremlik orta gelýär, ony raýat etmek bolýar, gaty gyn bolýar. Oglan-da ulalyp balyga bolsa, häki näne diýip duran ýerinde namährem bolýar, bu-da gyn bolýar. Awal başda mährem namähremini dogrulamaly. Dogrulap bilmeseň-de, ýaňky ýaly geljekde baran şol şerigata görä raýat etmeli mährem namähremi. Ikilenjiden-de, şol ogluny aldamaly däl, sen palanyň ogly, palanyň gyzy. Dogrusy, dogrusyny aýtmaly şoňa. Sen palanyň gyzy, palanyň ogly, biz seni saklap ýatyryn beli. Üçlenjiden-de, şol ogluna miras degmeýär. Miras gelmeýär şoňa. Sen hamana atasy, öweý atasy-da, öz malyňdan näme bagyşlasaň bagyşlarsyň, dünýeden gaýtmakaň, Öleňden soňram şol awwalky öz äsi ene-atasy bar-a, şondan miras alýar, senden miras almaýar. Ýöne, meň nesihatym şi, ne ogullyk beriň, ne ogullyk alyň. O näme diýip, şo şol jamada biz görýäs-de, gaty ynjyp berenler bar. Awwal oglan bolman oglany alypdyr, soňram üstüne oglan-da bolupdyr. Oňam Allahyň ony indemäni, muny indäp, o tarapdan enesi bar, o tarapdan bagry kebap bolup, atasy baram ýüregi agyryp, şeýle bir ýaman ýagdaýlar gelýär. Aljak bolsaň alyp dursaňyz ýöne şeýle bir ýagdaýlar ortada bar. Ondan soň men Tehranda bolýan-da, öňçä-de aýdandyryn saňa. Hawa. Medersede şu oglanlardan bir soramaly, so öz zatlaryndan soraýarlar, öz zatlaryndan ymtahan. Şolaň bu jogabyny beremok, medersä-de baryp aýtdym, biz sonny mezhep diýdim, täret ýa aňry ýa namaz diýdim, meň ogluma öwredip ýörmäň diýdim. Bir Berekella, oňa iki neferi bolýa diýdi, bir iki neferi bolýa diýdi, ýöne bir iki neferi muhalefet etdi. Aý men ondan soň iberip-de biljekkä men diýdim. Hawa, oň hakynda öz maslahatyň öz elinde, hulasa biz özümiziňkä gaýym bolmaly bolarys. Bolýamy? Boldy. Eliň dagyrman, iki dünýäň abat bolsun saňa. Bol. Bolýa. Pälwan gowmyň? Salam aleýkum. Ahun gowmy? Salamat. Şu ehtikar özi. Ehtikar şu iýip-içme, iýip-içme zatda ýag, tüwi, şu Horda horaka milletiň şu ehtikar et diýen omda huruşlar şular bilýän bir olakuň gürrüň şu. Şu wagtdaky onam şu şoň barasynda sen bir gürrüň berseň. Birde men bir aýtjak bir şeýdim bar. Jan aýda, aýda. Ýo indi sen şony aýt diýen olakuň gürrüň diýen. Şony gürrüň şu ýaňy ýaň gürrüňi men aýtmaly bol. Külli suratynda aýtdym we de haýsy bir malyky basyp goýýaň, ýagdan, tüwden, pamykdan, gawundan, garpyzdan akireki bolmaýar. Arpadan, bugdaýdan. Sen balyk goýup dursuň, haman saman-da bar. Iliň arasynda tapylyp dur, sen bahalana satjak diýen munda ilat ýok. Emma, eger iliň arasynda gerek bolup dur, sen-de bazarda saklap goýap dursuň, şo dereklide millete gerek bolup dur, bermän dursuň, gyýmat galdyrýarsyň, şuň günäkärlikligine hiç bir şek ýok. Hatda, hatda men ýadyma düşýär, şol adamyňky ihtikar etýär, galyben pygamberimiz mel'un şo diýipdir. Galyben pygamberimiz sözüni ka diýen, lanat edildi diýýär. Haýsy bir adamyň hakynda pygamberimiz mel'un diýen bolsa, şol adamda şo günäden el çekmäni, dünýeden gaýtsa, oň imansyz gitjekdigine şek ýok. Ola mende bir bir wezipem bar, aýtjak bolma şu göze, şu wagt eýwere zat boljak bolýar bilýärmi? Şu türkmen doganlarym aýtjak bolýan wezipem bildim bir. Göze şu zatdan alyp goýsunlar şu wagt. Şu ihtikar etjek bolýar, gyýmat galjak bolýar. Lagal 2 aýlyk iýip içmek zatdan alyp goýsunlar. Eýwere zat etjekler-de, najur boljak gürrüň bar bir. Men özüm şu zadyň içinde gelip ýände. Şeýle. Men bir wezipe bildim ki, indi men wezipe, sen de şu wagt wezipäň aýdyp otyrsyň, bir ýol ýol tutupdyryn, aýdypdyryn, goýda şu wagt şu wagt men özüm de bilýän, özüm meselem aýtmasam da bolýar, şu zady gelip diýen. Indi wezipe bildim, şuny türkmen oglum aýdyn. Şu lagal bir ýylyňkyny alyp bir ýylyňky alyp goýsunlar. Şu iýip içme zadyny heý göre Indi täze ýyldan beter zat men özüm şoň içinde gezip bilen lagal alyp bilmedi 2 aýlyk zadyny alyp goýsunlar. Hop, ýene birden sowalym bar. Aslynda şu göz öýe dakýarlar, şu göýüň gözüň barasynda da bir gürrüň berseň, näme dogrymy, dogry däl. Pygamber Hudaýsaň wagtynda kafirler gözden dilden diýip birä nahy dakýarlarmyş. Birde şu muhra, şu biziň gözlerimiz bar-a, şuny dakýarlarmyş. Ha berekella. Osam şony Hanefi mezhebiň kitaby bar, Hedaýe diýe. Hedaýaň dördünji jildinde Faslun fil-lubs bar, Kawluhu er-resime wet-temime şoň gapdalyndaky haşiýesi bilen Allama Leknewi rahmetullahi aleý şon dakmaklyk öýde alaja, nahy, gözbaş, ýylanbaş dadyran şu zady dakmaklyk kofr diýipdir. Kofr diýýäni aňyrbaş günah kebire. O zatlardan bize peýda ýok. Oň ýerine her kim öz Kuran okymaly pygamberimiz aýdypdyr. Sen gözden dilden gorkýaňmy? Her namazdan soram Aýatul Kürsini okysaň pygamberimiz ölümden başga derman diýipdir. Ertir namazdan soň üç tarap Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şeý'un fil ardy we lâ fis-semâ we huves-semi'ul alîm okydy. Ertir namazdan soň. Agşam namazdan soň. Pygamberimiz diýipdir, Hiç zat şoňa zerer bermer diýipdir. O da biz bileje hurafatlara biziň ehtiýajymyz ýok. Wagty arada Kuran bar, her kim özi okysyn. Oglandan gorkýaňmy, göz degamasyn diýip, wagtyn-wagtyn daşa kiçjek bolanda awala oglan şo kän awadallamaly. Awadan zady öýde gezsin. Daşarda kän oglan şo awadallamaly. Awadallanda göze gelýär, Goň göz degýär şoňa. Şony Nas bilen Falagy gitmäkäň okykan çüfletmeli. Oglanlaň özüne öwretmeli. Bir adam gapdan çykanda Bismillahi tewekkeltu alallah we la hawle we la kuwwete illa billah diýse, daşarynda jynla bar, o jynla aýtýar diýýär, muňa indi zat diýip bolmaýar diýip aýtýar. Muny Allah hidaýat etdi, kifaýat etdi, hemme zadyny etdi, muňa zat diýip bolmaýar diýip aýtýar. Ony biz asyl Gaýym bolmaly zatlarymyz şul okymaklyk, Kuran okymaklyk, boşatan dogalara, şoň bereketine bar hem şu zat biziň başymyza tawulýar. Indi bir adam okyp bilmeýän bolsa, zat edip bilmeýän bolsa, bir şerigat ugurda gezip bilen ahun ulamadan ki Kuran sünnetden şerigata görä doga ýazýan bolsa, şondan doga alyp-da ak nahy bilen ýa gara nahy bilen, o-da alaja bilen bolmasyn, hulasa boýnuna dak diýse boýnuna dak diýer, bu tana dak diýse bu tana dakar, şo dogrudan dakmaklyk. Irad ýok musulman dogan. Taňry ýalkasyn Jezakumullah. Bolýa musulman dogan gözüňe däli bolýa bize ýalka. Ha. Hawa, gursy jülewgiri atmaklyk, oglan bolmaslykdan üçin gurs atmaklyga ejaza bar. Elbetde bir suratyndaky oglan gelse men garyp galaryn diýen duýgy bolmaly. Heni maslahatçy oglan bolmasa ir. Ha. Wamiki şo türkmen il arasynda berilýär gynansakda bular dogry däl. Owgaty namazyň hakynda. Ode owgaty namazyň hakynda şi ehli sünnetiň öz bar ahim bir häkiti bar. Şemsi mutahhar diýe bilýäň. Şo men şe istoriýa goýaýyn. Owgaty namazy şo bernamany alyň. Istoriýa goýaryn inşallah taala soraň hakynda. Gowy düşünişersiňiz. Dykgat ediň öze jyny teshyr etmeklik. Bir sidatlar bar. Şäherler has hasatdan okyp jynlary özlerine geçirýärler gudratlaryna. Dogry zat däl musulman doganlar. Meger indi haýsy bir musulman jyn bir musulmanyň hytmatyna gelse ol aýra gürrüň. Zor bilen jyny öz häkiňe almaklyk, ygtyýaryňa almak dogry däl. Göz degmekligiň hakynda şu ýaňky aýdan dogalary okysaňyz inşallah hiç wagtda göz degip bermez. Mowlud Hanyda ýyl boýunda bu türkmen il arasynda ýyl boýunça birçe gün bir mylasa bir jelseýi dini Hudaý bilen pygamberi ýatlamazdan üçin şo bolny ýapan Mowlud Han etmeklige ejaza bar. Bu türkmen iliň arasynda gelip Mowlud Han gynansak-da kitaba görä-de. Jezakumullah ses gowy diýipdirler. Hop. Töwerekdäki zyýaratgälary soraýarlar. Zyýarata gitmeden üçin. Ol ata Bastam bolsun, Bastamdan aňry bolsun. Olar her bir ýerde zyýaratgäh bolsun. Dykgat ediň ony. Ýa hamana halat nebi bolsun. Ýa daşmy kaka bolsun. Fark etmez. Zyýaratgäler diýki şu tada halap şerigat bolup duran bolsa, heli erkek gaçyp durup duran bolsa, Şo suratynda bar gabyr depelenip duran bolsa, o tak barmaklygyň özi günäkärçilik. Şo näme diýip, sen şonuň garasyny köpeltýäň-dä baranda. Emeli suratynda şony täýit etdi. Şo suratynda beýle bir ýerlikde barmaklyk aslen dogry däl. Elbetde barjak bolsaň, bir halwat wagty bar bolsa, halwat wagty sen barlahym, daşyň kaka gitseň-de, halat nämä gitseň-de, munda bir ilat ýok musulman dogan. Elbetde asyl şol öz obaň gabrystanyna barsa, o tada maksat näme, ölülere doga etmeklik we şo suratynda ölülere doga etmeklik we kyýamaty ýada salmaklyk. Biz hiç bir fyrga däl musulman dogan, biz Hanefi mezhep. Ha, biz başga bir zat däl. Fyrga zadymyz ýok, Hudaýa şükür. Laýk etmeklik we de namährem bilen şet etmeklik, namährem bilen fezaý mejazide ýaryşmak bolsa musulman dogan bu haramdyr. Äslen dogry däl. Pygamberimiz wala Allah Taala Kuranda diýip wala takrabu zina zina ýakynlamaň. Biz bara bara adam zina etýär zat zina ýakynlamaň diýipdir Hudaý Taala. Sogap bagyşlamaklygyň hakynda. Tanýan tanymaýanyňa. Muň dakyny işe istoriýa goýaryn bolýamy? Ha, tanýan tanymaýanyň gerekli hemme kişä bagyşlabermeli. Ha, senden öň sen namaz okamakdan hiç bir irady ýok. Rahatça oky. Elbetde öde senden öň sen namaz okaýaňyzda öňüňde bir zat goýup maňlaýyň şoňa goýmaly diýen gürrüň ýok. Sadaja otyrdyň men şo senden öň otyryn da. Şeýle oňa namaz okadym mana oňa Semiallahu limen hamida aýtýarsyň. Oňa ruku gitýär şeýle. Ama şu 10 sant bolsa. Semiallahu limen hamida Rabbena lekel hamd diýen soňra seždäňi näme 15 sant iterejek. Şo suratynda okaýan bolýar. Maňlaýyň zadyňy hiç bir ýere goýmaklygyň geregi ýok. Hawa, bu tada musulman doganymyz ahyr kelamda şu wagt hoşlaşýarlar, sünnet Esselamu aleýkum diýýär-de. Şoň hakynda Ibn Abbas radiyallahu anhudan hadys bar ki, adam başda salam berýär, soňda-da salam berýär. Pygamberimiz diýipdir, şu awwalky bilen ahyrky hiç parhy ýok diýipdir. Eý, başda salam bermek sünnet dämi? Şunda-da sogap bar, ahyrda-da hoşlaşaňda bolýar. Sag-aman baradyň, ýoldaşyň hak bolsun. Ýoluň ak bolsun, Esselamualeýkum ahyr sözümiz Esselamualeýkum bolmaly. Şo-da eýni şu başdaky salamyň sünnet bolşy ýaly, bu-da sünnet, şonda şo gadar sogap bar, munda-da şo gadar sogap bar diýýär. Iki metjidiň arasy oba arasynda bir palança metr bolmaly ýa-da men göremok, elbetde bir doganlyk bolsa, semimiýet bolsa, oşa suratynda bir gerek bolup salmalylar bilýäňmi? Gerek bolup metjit salmaly. Gerek däl ýerden ýöne barahym her kim öz tarapyndan bir metjit salmakdan bu bir onda sogap tapmak gaty kyn bolar musulman doganlar. Hawa ol musulmanlaryň haram diýse näme wallahi alym damak o pyçak gelipdir diýip durdy. Pyçak geldi diýip durdy. Haram bilendir, halal bilendir, onuň özi gowy bilýär. Şol ýaňky perestardan da gürrüň men aýdamda bar ahy, biz gyz oglanlaryň okyp-da şu zatlara mama bolsun, perestar bolsun, bize-de çyndan şu zatlar gerek bilen, biz biraz muhalyf däl, emma şerigat raýat bolan musulman dogan. Dar çukura gelende beýle saňa sen perestarhana diýip seni çagyrjak geler ahy. Şerigat raýat bolmasa, her bir zatdan bizi göwnde şerigat. Şerigatda göwnde zat ýok. Şerigata görä bolman gidip okysak, musulman dogan ak gün görmez ýaly. Bir özüň namaz okaýaňda, dykgat ediň özi, bir özüň namaz okaýaň, ondan soň tekbir aýtmalymy? Şu metjitde tekbir edilýär. Gawsy aýtmaklyk. Gawsy tekbir aýtmaklyk sogaply zat. Aýtmanyň meni günäkärçiligi ýok. Hop, Gafurjan gelipdir. Ýa Samadym. Hop. Oredi. Alo, salam aleyküm hocam. Aleyküm selam. Gafurjan gawmy? Barmala wagt. Bar, samatymy? Elhamdülillah şükür Hudaýa. Acakun, ay acakun muny enkerden mi? Näme diýip otyr? Ho şeýdäýdi. Acakun men bir ýeme gördüm de. Bir hadisde bir gördüm. Peygamber aleyhisselam aýdýar, menden soň niýe, meniň dinim niýe 73 ferga bolar diýe. Şonuň bir fergasy behişde gider diýe. Biz haýky fergadan haýky bilen şo. Şony pygamberimiziň özünden sorapdyrlar-da. Pygamberimiz aýtýar, Ýehudiler 71 bölek boldy, Mesihiler 72 bölek boldy, meň ummatym 73 bölek boljak. Ýa Resulhuda haýsy hak? Kulluhum finnar, hemmesi jähenneme girjek diýipdir. Illa milletun wahide, diňe diňe bir millet. Ýa Resulallah haýsy diýende, Ellezine hum ma ene we aleýhi ashabi. Men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir. Men diýeni ähli sünnet, ýaran diýeni wal jemaat. Ähli sünnet wal jemaat diýip bize şoňa etiraz bar. Olam şu dört mezhep iki arada bar-a. Şu dört mezhep ähli sünnet wal jemaatçy. Şu dört mezhepden çykmanjak gitsek inşallah dogry şu pygamberiň aýtýan malahym dogry ýol şu. Ýok eram bir işgali ýok meselem biz Maturidi diýen, Nakşbendi diýen, Selefi diýen bilen müşkil ýokdy. Men şuňa biraz ýem zehnim şuňa garşy gitdi-de. Men Ýok, ede. haýsy birini behişde girmeli diýende. Dört mezhep bar ahim, agydada bir. Dört mezhebiň agydasy, agyda Allah Tagala ynamda, kyýamata ynamda, jennete ynamda, jähenneme ynamda, sogap. Bu zatlaryň hemmesine etigat bir. Ozam bir bäzden bir mewaretler bolýar, şu arada bar ahim etigady mesailde bir mebahisi kelami bar. Şo taýda Eşeri Maturidi diýýär. Eşeri Maturidiň iman agydasy bir zat. Bir-birinden parhy ýok. Bäzden bir mebahisi juz'i bar, şonda parh etýär. Hamana biri näme? Biri şi. Hamana men üçin men men Hanefi mezhep Maturidi men. Şo menden gelip sorsalar, sen imanlymy? Elhamdülillah men imanly diýen. Sen musulmanmy? Elhamdülillah men musulman diýen. Şuny baryp Şafii mezhepden sorasaň, sen imanlymy diýseň, o näme diýer? Inşallah imanly men diýer. O näme diýdiň boldy? Ikisini-de kep bir diýer. Näme diýdigi? Men şu wagtdan habar beripdim ki, men şo imanym bar, çekim ýok. Ol men ahyr demde imanly geçsem imanly diýip aýtdygy diýer. O-da ştada şu ikisi-de bir. Ozam şu aňyrda sahabalaryň arasynda, tabeýinleriň arasynda şu wagt men imanly diýmelimi? Ýa ýok, geljekde imanly diýmelimi? Sahabalaryň arasynda, tabeýinleriň arasynda bir tapawut raý barmyşdyk. Şo mebna bilen bäzi zatlarda tapawut raý tapylypdyr. Düşündirip bilýärmi? Ýa hamana iman artýarmy, ýa iman artmaýarmy? O Kuranda we yezidullahu allazina ihtedew huda. Allah Taala iman getiren adamlaryň hedaýatyny we yezidullahu allazina amanu iman getiren adamlaryň imanlaryny artdyrýar diýýär Hudaý Taala Kuranda. Maturidiler näme diýýär? Maturidi diýýär, El imanu la yezidu we la yunkus. Iman artmaýar dem, kemelmeýär dem diýýär. Ola eşeriler näme diýýär? Iman artýar diýýär, Kuran şeý diýip aýtýar diýýär. Om, o şu arada gürrüň näme aňsyn? Gürrüň bir bähsi juz'i, näme? Biz iman artmaýar ýa kemelmeýär diýýärmiz näme? Biz diýýäs, hamana iman getirme zat 10 bolsa, iman getirme zat 20 bolsa, şu 20-den birini kemeltseň näme bolýar? Imandan çykdygy bolýar-da, şeýle dälmi? Bir iman getirme zat hem iman getirmeseň, imandan çykdygyň bolýar. Biz otam biziň biziň Hanefi mezhep Maturidiň etikady näme? Iman kemelmeýär, känelýär diýdik näme menzury? Ki iman getirme zatdan belli zat ne kemelýär, ne känelýär. Ta kyýamat çenli bir diýip aýtdygy. Ola näme diýýär? Ola diýýär, kuwwaty iman bolýar diýýär. Biz-de siziň aýdýany kabul etýäs diýýär. Ona biz-de aýtýas diýýäs bilýär. Biz onda gürrüň-de ýok diýýär bilýäň. Şuňa meňzeş mesaili juz'i bar. Ki sahabalaň arasynda, tabeiniň arasynda bir tebabet tapypdyr, bir ymam oň tarapyny tutupdyr, bir ymam muň tarapyny tutupdyr. Ozal şu dört mezhep ehli sünnet el jema wal jemaat akydada biz bir. Ol eşeri maturidi diýen ýeri bir bäsi mebahisi juz'i bar. Ulamalar bu gürrüň etdiler, sawupdyrlar. Biz indi bolsa gelip gürrüň etjek bolup durmaz. Maturidi biz maturidi, maturidi diýende muňa eşeriň akydasyna ters gürrüň ýok. Bäzem bir mesaili juz'i bar. Ozal şo däden öde dört mezhep akydada bir, dört mezhebiň içinde eşeri-de bar, maturidi-de bar. Bir-birine ters ýeri ýok. Hemme des-deň iman akyda, bäsi mebahisi juz'i bar. Düşünip bilýäňmi? Emma bir men selefi diýip birelle. Bu ma Kuran sünnete görä bolmaly diýip berende, bula dört mezhepden de, bulaň agydasy dört mezhebe görä de, bulaň furuaty-da dört mezhebe görä de. Onam olar küllen ähli sünnetden jüdägende bir jemaat, olara kafir ýa muşrik ýa bir zat diýdigimizde, ýöne ola ähli sünnetden hem däl musulmanlar. Düşündirip bildimmi? Hajy ahun ben meselem bir ýerde oturýan bir abraýyň üçin bir kasam içseň aýa şoň kefaret barmy ýa ýokmy? Göze, dykgat et, gasamyň men gürrüňini aýdyp bereýin saňa. Gasamyň gürrüňini bar, men story goýaýyn. Bu bir uzak gürrüň, eşidýäňmi? Gasamyňdan üçin, göze, eger, dykgat et, göze, bir ýerde bar hamana saňa bir zat diýerler-de, seni gyssaýarlar. Ozal sen şo zada abraýyňdan gorkup gasam içýäň. Eger şu gasam içmeklikde haky nahak eden bolsaň, bu kyýamatda jähenneme çümdir diýýär. Ýöne bir zat bar, hiç kime repti ýok. Hamana, diýsele-da, sen şu wagt bar-a, şu şu wagt ehtilamy bolduňmy? Ýaňy ýatan turan, ýataňda hur gyzlary gördüňmi? Bolmaly ýagdaýa bardyňmy? Onda sen utanyp, wallahi ýörne diýýäň-de. Şol ýalaklardan fakat tobasy bar, başga zady ýok ýa. Bolýa Ahunjan, janyň sag bolsun. Bolýa Gapurjan. Bolýa Gapurjan. Bolýa, özüň çyk aga. Haýyş etýän. Hop. O gözüň öteni ne bolýar? Allah hidaýat eden bende. O gara daglaň bu düýbüne basapdyr. Gelip şu sada bara gürrüň sorajak diýip. Hop. Bir göreýin musulman dogany gelip bilýär. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Wa aleýkum assalam. Tamatym. Nädire molla Hafyz gowmy? Alhamdulillah gowy. Gowmy saglygyň? Ganymat Hafyz aga ganymat mowaň? Gowy alhamdulillah gowy. Allah kuwwatda. Din silah kuwwat. Gowmy özüňiz? Gowdam keýfaň. Gowy gowy. Jam musulman dogan soraň haýda. Aga senden bir soragym bar meň. Hawa. Wede men bir otyn bir obaň içinde emsaýlarymyň towugy bar, goýny bar. Heý bir kän zere berýärler. Ha. Aýdamda-da özüň iş gulak asan akla. Ha. Eşit sesim barýarmy? Abi sesim barýarmy? Gelýär gelýär aýda. E? Wezýe sesim barýarmy sen men otyn döwregimde hem saýalam hewri gazy bar, towugy bar, hewri kän ezet berýärler. Goýunlary bar, goýnumyň iýmini iýdiren akla. Şony satak özüm iýsem gowumy ýa birine bersem gowumy? Bir bir topar satak iýamaly diýýär. Ýo ýo ol iýmek dogry däl. Sen asla. Ýa üç dep aýdan soram bolýar diýär-ä. Ýo ýo o kep ýalňyş gürrüň. Ýalňyş gürrüň. Weze. Näme edeýin men şony onda? O hemsaýaň awwala seň hemsaýaň ulakam bir günäkärçilik. Seň hemsaýaňa bir ulakam günäkärçilik gelip öz bara hem tawugy bilen çüýşesi bilen oňa muňa muzahym bolýar. Daşyna tor etmeli, bir zat Gazy bar, etmeli. goýny bar. Dogry. Indi gulak as aýtýan zady bar. Şo togrusynda awwala oňa günäkärçilik. Onsoň o seň aýdanyňa gulak asmaýar, aýdan diýen gulak asmaýar. Sen biraz harja galma bolýaň, ol ýaňky ak ak bar agyň tory bar, jülp bar, gadym bar, süzgüç bar, yslamy bar bilýäňmi? Hawa. Şol ýalak Hawa. zatlardan sen mana hem öz malyňa özüň eýe bolma bolýarsyň, ol okarak edip bara hem tor çekme bolýarsyň. Şondan başga ýol ýok. Haýýadym ol okan, molla habyz. Şeýle. Haýýadym ol okan, ony tutjak bolum he bir harjym kän. Şeýle. Diwarym bar ki, diwarymdan geçýäle. Şeýle. Onda eger o jüre boljak bolsa, çäräň ýok. Sen yhtylafa şikaýat ber. Ara düşsünler, işi dogrulasynlar-da. Şondan başga ýol ýok. Aýdana Ýok, gulak maňa asma. bir topar diýdi, üç defa aýdyň soram iýamaly diýdi-de. Ýok, dogry däl, o kep dogry däl. Ha, o ýalňyş. Dogry dälmi? Ýok, ýok, dogry däl. Ha. Şä, ýa-ki, Dogrusy näme, ahun? Hajy ahun, Hal- a dogrusy näme şoň dogrusy? Hal yhtylafa bar, şikaýat ber, orta sal gürrüňi, Hawa. öz araňyzda hal ediň. Hawa, şeýtme bolýar. Aý, bula bir halet bolýan millet-dä, bir bir bibaş millet-dä bir. Çäre ýok agam, başga ony iýmeklik dogry däl gardaşym. Gözi göterdi. Boljak bu Bolýa-da. Bolýa, bolýa. Allah Bolýa, ýaradyň bolýa. bolsun. Bolýa. Pälwan gowmy sen hal? Salam aleýkum, gowmy Alhamdulillah. Gowdy, jan sagmy? Bolsun sagatlarda. Salamat bol. Jan musulman dogan. Soragym bar, wezesi mowlut bed'at bolýamy bolmaýamy? Şu türkmen ilatyna elipden mowlut bedgat hawa. Ogam sen ýaňy şuny ýylda bir süri okymak dogry diýjek bolduň. Kolla bid'atin zalale we kolla zalaletin finnar diýip hadys gelýär, ogam bu näme bolýar? Seň adyň näme şony bir aýt maňa. Seň adyň? Meň adym Halyl. Başgalar sen musulman ha git dolar hadi rahat bol. Wede dikkat wede kullu bid'atin dalale we kullu dalaletin finnar. Bid'at iki form bolýar. Bid'atun fid-din ma we bid'atun lid-din ma. Bid'at diýenler näme? Täze dörän zada diýerler. Şu wagt tamana her bir täze dörän zada bid'at diýerler. Allah Teala Kuranda özüni bedi'us Gulak asyn, men aýdýan gulak as. Jan, sen aýdýan. Ýaňky hadysda näkere diýýä diýjek boldum-da, bilýäňmi? Ýok, sen gulak as men aýdýan zadyma, on jogap almasaň, osam bir zat. Gulak as. Wede Bedgat diýdigi näme? Bedgat diýdigi täze tapylan zada diýerler. Her täze tapylan zada bedgat diýerler. Allah Teala Kuranda özüni Bedi'us semawati wal ard. Asman ýeri biduni nakşeýi gabli döreden Allah Teala. Bedi' diýipdir özüne. Onam logat taýdan şu kitap-da bedgat, şu guşy ýok, telefonu biziň özümiz-de täze döräpdir, biz-de bedgat. Logat taýdan diýýän. Onam barahym logat taýdan bedgat bolandan soňram Onam kitada bedgat her bir täze dörän zady diýilýär dagy, fark etmeýär. Onam şu hadysa gelende bir kullu bid'atin dalale, haýsy bir täze dörän zat bedgat diýip mana aljak bolsaň, onda bulara mana berip bolmaýar. Düşünip bilýärmi? Her bir täze dörän zat bedgat diýip eger sen telewizion, maşyn, motor, onda bular da şunuň içine girme bolýar eger her bir täze dörän zat bedgat diýjek bolsaň, bilýäňmi? Pes onda bu manany almak dogry däl. Hop. Onam kullu bid'atin dalale diýende her bir täze tapylan zat nämede? Dinde täze zat dörese. Bid'atun fid-din bolsa, diniň öz içinde haýsy bir hökmi üýtgetseň, şoňa teleke bidgat diýilýär. Bu bid'atun lid-din many. Bir täze zatlar bar, täze döräpdir. Ýöne dinden çürim, diýanaty ösdürmeden çürim. Hamana näme ýalak wede? Hamana. Şu belengu hamana şo goýupdyrlar. Gadym zamanda belengu ýokmuş. Indi motor, maşyn, ýene bir zat gelip dur orta. Belengu köp adam eşidýär. Şu-da täze dörän zat. Diniň öz içinde lütdi bilýäňmi? Ýöne bed'atun lid-din. Şu täze tapylan zat dini ösdürmeden çürim goýlupdyr. Hamana, bir din tebliğ etmeklik biziň wezipämiz. Her bir musulmanyň wezipesi. Indi gelip şuňa bernama gurupdyrlar, hüjre gurupdyrlar, metjit gurupdyrlar, mekdep gurupdyrlar, jemaat tebliğ gurupdyrlar. Şu bonýatdan gurupdyrlar. Şu edilip duran işi şerigatyň bonýady bilen bir düzgünler düzýärler. Din ösmeden çürim, şuňa bid'atun lid-din, täze zatçy, ýöne dinden çürimşi. Düşündirip bilýärmi? Ozam şu bunýat bilen malahym, emma bid'atun fid-din bar. Diniň öz içinde bir teleke zat döretse, hamana, näme ýaly wede, Pygamberimiz namaz jynaza okypdyr-da, şu jynaza namaza gelip sen ahyrynda doga artdyrsaň, şu kulli bid'atin dalale, diniň içinde bir zady döretdiň-da. Şu dogry däl. Ýa hamana, azandan soň doga etmeli, hawa bize bilýär doga etmeli. Eliňi galdyryp doga etseň, şu dogry däl. Şonda näme diýip, Pygamber sünneti boýunça eliňi galdyryp doga etmeli däl. Subraň başynda doga etmeli, ba. Emma sen galyp eliňi galdyryp doga etýärsiň. Pygamberiň eden işinden diýanatda bir artdyrýarsyň, bilýäňmi? Şo taýdan şoňa dogry däl diýilýär. Şoňa meňzeş başga men näme aýtsam gahaman. Şoňa meňzeş parh etmeýär. Oňa aýtjak bolýan, ozam aýtjak bolýanym bar aslynda, şu seň Mowlud hany diýip duran zadyň Hanefi mezhebiň düzgünine görä pygamberiň bolan güni diýip, şo gün her erkek gatyşmanjak, hiç bir bişir-düşür-de ýok, Farz ýa wajyp ýa hiç zat bilmekde dä, sag bolasa mustahap, şo gün adamlar bir bahana bilen üýşüripde, agşamdan soňam ýatdan soňam dinden diýandan gürrüň bermeklige şuňa diýýärler Hanefi mezhepde jelse mowlud. Munda hiç öz muny ne farz ne wajyp bu näme bi? Bi bedatun lid-din bir täze ýol, Adamlar dini gürrüňleşe bir bahana şu. Fakat şähdi ejaza bar şoňa. Şoňa irad ýok diýeli. Hop sen aýdyn. He, onda litdinden bolsa onda dogry bilýäňmi? Ýöne fitdine oklajak bolsaň, bizler-de fitdine gelişýede bilýäňmi? Näçe? Oňam Mawlud şumatlam hamala bilýäňmi ýa häk hadise görä aleýkum bi sunnati we sunnatil hulafa'r raşidin oňa görä-de wezläňde bilýäňmi sahabalaň-da etmedik işi Wede bir düzgün bar da wede şu wagt sen Hanefi mezhep men de Hanefi mezhep. Hanefi mezhebiň ulamalary fukahalary çarçuwik Hanefi mezhepde bar. Şin bid'atun liddini salypdyrlar. Ondan bu taýda biz gelip öz aklymyz bilen bir jedid bir zady düzgüne salyp, muny red edip başarmaýas, bilýäňmi? Şol eger gara bolsa biz Hanefi mezhebi red etmek bolsak, sen bir zat diýeň, men bir zat diýen, näce netijä ýetmeli ahym? Netijä ýetip bolmaz ahym. Şeýle däl. Ýene bir sorag bardy. Jan. Şu men dagyt bilýäňmi? Ýadyma düşenak, özümde bir kän ylmym-da ýok. Ýadyma düşenak, bilemak. Şu Ez-zaniýetu we ez-zani kolluhum näme diýip Kuranda gelýändir bilýäňmi? Zani bilen zynaka bagyşlanmaýar diýip gelýär bilýäň. Ýok, bagyşlanmaýar diýip gelenak. Ez-zanitu we-zani fejlidu kulle wahidin minhuma mi'ete jelde. 100 däne gamçy uruň şolar diýýär Hudaý. Bagyşlanmaýar diýen gürrüň ýok. 100 däne gamçy urmaly. Aşaň. 100 däne gamçy bilen ol tamam ýani. Hawa-da, şolaň keffarasy bar ahyr suratynda. Şol bar, ukubat şol, keffarasy şu günälerini toba etsele, inşallah taala kifaýet etjek. Ukubatlary şol, günälerini ýuwulmak üçin toba etmeli. Başga biraz zehnimde bar, getirip bilmedim. Boldy, boldy, göz göz. Ýok, gelşirip gelşirip bilemok. Inşallah ýene bir gün. Boldy, sag bol. Bolýa, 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 gözüň göz. Haýyş etýän, haýyş etýän. Sagda bolşaýdy. Nagt adam hoş bolýar bilýäňmi? Ýaş oglanlar sakgal goýupdyr tüwelemde. It bilen möjeň hakynda sorajak bolýan itdir. Mekrumy ýa günämi? Soragyňa düşünmedim. It eger gerek bolup saklaýan bolsaň aýby ýok. Möjek-de saklap bolýan zatda düşünişmedim. Gardaş dişiň ýorgudyny tutaryny sorama. Dişiň ýorgudyny kitap gözläň. Ha, iniň bir wagtda gusl wajyp bolsa zat bolsa iýeniň içeniň aýby ýok. Hiç bir irady ýok. Eliň ýuw akamjyk iýibermeli. Zenanlara da bar ahim gusl wajyp bolup durka bar ahim şo suratynda. Ha, şony häk etseň bolýar. Eger olardan süýt berjek bolsa başarýar. Haçan gusl wajyp bolýar, öň geldi hassan soraň bolýar. Hususy soragyň. Çile doga diýip türkmen idarasynda hulasa şol bir milletçilik çile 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 diýerler. Näme etýär, ne korum men dogry düşünmedim şunu näme. Bu bir türkmen öz aralarynda şol bir milletçilik bar diýip aýtýarlar. Men düşünmedim näme. Milletçiligiň gürrüňi bedgatyň gürrüňi däl. Heý zalymlar aýtma sen bular pula zir-mir diýerler dogry reşwet dogruja haram şo dükderle diýipdir da. Dükderle pula zir-mir diýerler dogruja reşwet dogruja haram şo. Može ekmeklik ýok musulman doganlar. Hawa adamyňdan üçin her može ekmeklik dogry däl meger bir adam zenanyň možesi bilen gaçan bolsa zat eden bolsa oň gürrüňi o-da öz şu etiniň içini eksele dogry. Eger bärde çetip ýaksany ýapşyryp goýulýan bolsa ol goşulna zadyna onda zerer berýär. Ha musulman doganlaryň biri şeý zenanlar eke bazarlarda bihijap gezýär, şolar tabşyrýar. Musulman doganlar Bula bir teleke ýagdaý ki, diýanat taýdan-a hop, ol bir puşiş, ol bir eginbaşy ki, başy erkek adamlary özüne meýil etdirýär. Çün haçan meýil etdirýär, erkek adam zenana ýörüp barýarka bedeni belli bolsa, erkek adam meýil etýär. Otam ol El aýnu tezni diýýär pygamberimiz, göz zyna etýär diýýär. O zenana ki şeýdip gezýär, o başy adamlar zyna çagyryp duran zenanlar. Ol gaty günäkärçilik. Ol türkmen namysy-da bir ters zat, gaty bir Bigaýratçylyk gaty bir binamysçylyk musulmanlar gaty bir teleke zat. Beýdip öz namysymyzy hyýabanlara goýbermeli. Puşiş islami, ýüzi örtügije, eli deskeş, şeýle başyna gaýyp çärşew ýaly ärebi çadyr geýip, şu suratynda biziň namysymyz daşary çykmakda gerek. Ol arada-da bir däne posta goýduk ahy. Bir ahun hijapdan zatdan gürrüň berip duran bolmaly. Zenançy örtügli bolmaly, zat bolmaly, falan bolmaly diýende, onuň ota zenanlaryň biri diýipdir, erkekden özi gözlemesin diýipdir diýýär-de. Erkekde gözlemeli, oňa gürrüň ýok. Ýöne heleý her bolmaz çyksa, erkek gözlemesi gyn bolýar. O diýipdir, erkekden özi gözlemesin diýipdir. Oňa alym jogap beripdir, zenana diýipdir, eýni bir bal ýalak diýipdir. Bal sen şo üstüni açyk goýsaň, kim işýär? Siňekli işýär diýipdir. Şo siňekden aýyrjaklar näme etmeli? Balyň üstüni örtmeli. Şo taýda biz eger namysymyzy örtmesek, şol siňek sypat adamlar biziň namysymyza göz tikip Hudaý saklasyn. Şo suratynda gaňrylyp gözlemeler bar gynansak-da. Bu gaty bir günäkärçilik musulman doganym. Türkmen namys taýdan bir telek ahym bu zatlar. Ha. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Sagmaky. Ýagşymy halyň? Alhamdulillah gowy. Gowmy özüň? Walla men näçe muddet bäri seň laýwyňy gözleýän. Jan agam haýyş. Hawa. Şunda heý çepras diýerler öleňden soňram doga etmeli, aý möwrit pylan etmeli. Men diýende şuny hemmesi eşitdiler şuny. Düşeňmi? Elbetde. Şaýt täze gelen-de bar bolsun agam belli däl. Ýok şu sen gaýylbaňy gözläbermeli-de bagan jogap aljak bolsalar. Bilmedim hulasa biz täze gelen diýip biz düşünişýäs bilýäňmi şaýt eşitmedik bolsun şaýt äwwelim bar gelip duran agam belli däl. Ýok ýöne bir sual jogap diýenlerinde bir sual ýetmeli adam öz bilmeýän zadyň biljek bolmaly diýende. Dogry aýtýaň dogry. Meň bir sualym bar özi. Jan agam. Men diýende Jan. Şu wagt biziň ahullamyz oturýar biri ölende zadyny terekä salýarlar. Şeýlemi? Hawa. Terekä salýarlar aga şerigatyň ýoly şu fekge henefide şeýle diýip muny sekizden bir heleýow iki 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 gyz bir ogluň ýerine ýörýär o taksim etýärler. Onun şu meselen 100 tümenmişdik muny enesine geçýärler. Eşitdiňmi? Ha. Enesine geçýär. Enesine Hawa. Bir zaman geçýär, 10-15 ýyldan soňram şu zat gyýmata gelýär-de. Geçen zatlary. Hawa. Ondan näle aga biz omaga düşünişmedik, omaga biz bilmedik, aý biz oglandyk pylan diýip, muny ýamaşandan bu her terygy hawa, muny aljak diýerler. Ondan sen şu tereke salan adama, ahullara baryp aýtýaň, aga biz mesele gazaýa gitjek, siz şuňa jogap gumuň diýeňizde, ahulla şol etýär. Hawa, bize diýe şo ýol bilen böldük, indi özüňiz bilýäňiz diýedi. Hawa, men diýen şuny bir ellere fiqh hanefi bir dogruja ýol bolsa, ölmeýäne ýok. Herkese de ittifak düşün. Şuny bir dogry suratda bir millete düşündiriň gardaş, indikide öleniniň yzynda bir şüjre gürrüň bolmasyn diýip diýende. Gowy gürrüň, gowy gürrüň. Bolýa men aýtyp bereýin. Wede bir adam ölenden soňram şol ölen adamyň zadyny terek edilende, haýsy bir adam biri bir zady bagyşlanda, şony öwürläp şoňa bermejek bolsaň, o-da alyp biljekge diýmeli bolsa, alyp başarmajak ýagdaýa barjak bolsa bir iş etmeli. Hamana näme etmeli? Hamana on hektar ýer galypdyr, palança pul galypdyr, palança sygyr galypdyr, palança goýun galypdyr. Ahulla gelýär, mezhep boýunça bölýär. Bölmäkä, we-de, bölmäkä, eneme üçin geçdim, atam üçin geçdim diýse, dogan üçin geçdim diýse, ertirki gün şu adam gürrüň tapyp başarýar. Düşündirip bilýärmi? Emma ýok. Ahulla bölsünler, bally bu seňki, o ýerde seňki, hemme zat belli edildimi? Geçenden soňram berdim etse, soram ebet alyp başardy. Ozam şol her kimden marahym biri geçdim edip bir zat ölenden soram familiýada almaly bolsa, öňçä şoňa berdim ediň, puly hakgaý şoň eline beriň, ýer şoňky ediň, öý şoňky ediň, hakgaý şo marahym bir özüňki bolsun, ondan soňra kime berjek bolsa bersin, soram ol adam aljak diýse-de başarmaýar. Emma bu suratynda Kibarahym bölünmäpdir, aýyrmak hak etmäpdir. Emma öz oturanda, Aý, bolýar ony, ony sen al aga. Menden muny geçdim, ondan muny geçdim. Erteki gün ýer gyýmat galýar. Hem bütün Nazarbarahym bir milliard bolýar, ýüz million bolýar. O taýda gyýyk-çyga salnanda ýene iki gürrüň bar. Wede, ol adamyňky paýlanmaz ýerden-de geçipdir, geçenden soňra öwürläp aljak diýse, Pygamber Hudaýsalam diýýär, Eý, it, bagyşlaň-ha, it gusugy gusýar, ýamaşadan ýuwutýar, Şol haram zat da bilýäňmi? Şo haram zady özi haram oň. Ýamaşa içgin ýamaşa usugy özüne ýuwutýar. Eý şo bir teleke zat diýip dur. Beren zadyň öwrä barmak usugy da haram zat. Ýöne bu sada bir nefsi ugruna gidip dur. Hop kefe gulak asman dur. Awalda zat dogry zat alyp bermäpdir da. Gyzabata baranda biz ýamaşany bölüp berýäs çärämiz ýok. Şo näme diýip? Ol başda gürrüň gawşadypdyr-da. Ozam şo taýdan şu gürrüň biz doganlarymyzyň arasynda piş gelmejek bolsa, ölenden soram o wagt ýürek ýuka, hulasa bir gamly, dertli, dünýeden ýürek sowypdyr, öýdäki bir gidipdir, sowupdyr diýipdir, bagyşlan-da, gardaş Durdy, berjek çynmy diý, öňçe şoňky ediň, ondan soram alyň, öwräp alyp başarmaryn inşallah. Ýok indi Bolar olar inşallah. indi öz ýanlaryny öz ýanlaryndan emza atyp barmak basdyran boldular. Onda da Öz wede ýanlaryna. bilýän, şoň eden işi şu wagt aljak diýýärin men şu taýdan aýtýan, şoň almaklygy haram zat. Şo bir diýanatda şeýle. Eme gyzabata barýardy. Gyzabata baranda çon maňa berilmek diýip dur-da. Gyzabata baranda diýanatdan gürrüň parh etýär. Şo zada çärämiz ýok, öwlap bölmeli bolýar. Şon awwal almakaň şu başda işi gaýymlamaly inşallah. Dogrudyr. Indi men näme edýän, döwletdaşym menden sorasala, men näme edýän, aga bir däne bir däne wekil näme alsa alsyn diýen wekil. Aga gel otur, näme alýan bolsaň, şuny kanuny bize şu agullaň ýanynda dur-da, şuny kanuny ýaz diýmeli. Şu bir gowy zat. Hawa. Näme alsaň şuny kanuny Hawa. Bu da bu da gawy, bu da gaýym etýär. Öwrek gürrüň tapjak ýerde bu da gawy. Dogry, men ýani şol ýogam her kesiň ölenini yzynda şu gürrüň bar. Ha, indi men şu wagt hemmesinden kiçjik ha men aýdyp oturanym. Ýo ýo, gowy gürrüň, o da wagt ha. Aýda. Şony soraýyn diýdim ha. Ýa boldy inşallah, şopar inşallah iş gaýymlasyna gowy bolar inşallah. Bolýar, salamat bol. Bolýar agam, gözüňe döneýin, bolýar, bolýar. Assalamu aleýkum. Eger şerigata görä bolunsa musulman dogan kep-de ýok, gürrüň-de ýok, dawa-da ýok, hemme zat ele hasaba. Biz şerigata görä bolmany başymyza bela getirýäris. Hata şo göre talak nagadyr kän ele Şu toý tutmaklykda ystyhara edilmeýär. Gelin almaklykda ystyhara edilmeýär, gyz satmaklykda ystyhara edilmeýär. Şu zatlar ystyhara edilse, etjek işinde ystyhara edilse musulman dogan din awwal dünýäň abatçylygy, ikilenjiden ahyretiň abatçylygy musulman dogan. Şo zatlar gaýrat etmeli inşallah. Hawa. Jazakumullah. Iki sagat galdy diýipdir, agyz açmana 150 kilometr çykyp gitýär diýipdir. Ondan soň sen musafira çykyp gitýär diýipdir. Näme bolýar diýipdir. O sen agzyň arada kan sefere çykyp gitýärsiň. Hop sen musafir bolýarsyň. Oň gürrüňi ýok. Agzyňy açmaklyga birden damana günüň gündiziň ortasynda bar sen mana bir sefere gitme bolýarsyň da. Şol ýaly ýagdaýda ejaza bar açmaklyga. Ýöne başarsaňyz sogabyndan galmaň. Maşyn motor eli nämişlikde bar. Pygamber Hudaýsamyň şekli şemaýylyndan aýtmaklyk okdady bir sohanrani däl abi. Şekli şemaýyly Nebi aleýhissalam. Şunuň hakynda men bir beren gürrüňim bar inşallah şoň goýup bereýin. Awal eteräk düşüpdir puşelerden tapmadym dogrusy. Şeýlemi? Ýeke ýeke getireýinmi? Bolýa inşallah çaş. Hawa. Hop. Hop. Ýazylan zatlar. Dykgat ediň, onda musulman doganlarym, göklük alaňyzda bugdaý alýaň, arpa alýaň. Umuman türkmen ilaty ikisini alýar. Şoňa pul bermeli däldir ha. Şoňa arpa bugdaý bermelidir. 2 ton göklük alypdyr. Şu 2 ton göklügi ertir şoňa arpa bermelidir. Ýa bugdaý bermelidir. Pul bermeli däldir. Şony ýadyňyzda bolsun. Gabat belläň şony. Hop göreýli. Sagadymyz da bir bilenine bardy bolmasa. Bir sagat ýarym da bolupdyr. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam oglan gowmy? Gowmy ahun näde? Allah kuwwat. Salamat bol. Jam musulman doganym. Aýda işiň bolsa. Ahun näde o dünýede behiştde Hudaý görünjekmi? 100% görünjek hawa. Pygamber Hudaý el mübarek hadisi bar. Bir gün ýaralar bilen duka şu aýyň 14-ni görýärsiňmi? Ony ýa görýär, ertir kyýamat güni eýni şu aýyň 14-ni görşüňiz ýaly ki hiç kim hiç kim muzahym bolmaýar. Eýni şu siz görjek diýipdir. O şony görmeseň keýfi bar muň näme? Hemme zat şondan. Bize şoň şoň yşgyna ýaşap ýatdy ýamaly. Şony görmeli hemme zadyň owadanlygy şondan, nurbat şondan. Hawa şeýle. Ýöne bir nefer şoň Kuranyna gelmepdir diýip-de görünmeýär diýip aýtdy. Men ne serçedemde tapmadym şoň Kuranyny. O däl, sen eger şony Kurandan tapjak bolsaň, ýaňky Sure Kyýamet, Sure Kyýamet bar-a, La uksimu bi ýewmil kyýame. Wa la uksimu bin nefsil lewwame şu surany gözleseň bar ila rabbiha nadira gelýändir şo zada. Ila rabbiha nadira. Şo ta şony gözleseň şu aýatyň matätinde şol ähli ol jemaatda bir aýaty ki ertir kyýamat güni Hudaý Tagalaň görmeklige delil şu aýat delil şoň. Sure-i Kyýamat. Şonda şu. Hawa, şu Şo tefsir aýatdan bolýar bar. da şonuň. Berekella. Naziratun ila rabbiha şu alfazda bilen gelýändir. Şu şu aýat ulakandyr. Sure-i Kyýamatda hany göräýiň 29-njy paraň içindedir. Bolýarmy? Ha. Hawa. Ikilenji soragym. Da. Şo 72 däne huri beriljek näme şol bir açyklap ber, o nirden gelipdir? Ol ahadislerde gelýär. Azyndan az her imanly adama 70 däne hur gyz, 2 däne şu dünýäň imanly zenanlaryndan berjek diýýär. Başga-da ahadisler kän. Ondan-da kän berjek diýen ahadisler bar. O hadisde gelýär. Hawa. O näçe 70 70 däne huri ahun näde belansmet erkek. Hawa, onda sahabalar bolýanda. Sahabalar onda gaýgy edipdirler. Ýa Resulullah Hudaý diýipdirler, muň hakyny näce ödemeli? 72 däne zenana näce hyzmat etmeli diýipdirler. Onda Pygamber Hudaý sallam aýtdy diýe, her erkek adama 100 erkek adamyň güýjüni berjek diýipdir diýe. Wagty bir adamda 100 erkek adamyň güýji bolsa, o taýdan 72 bolsa inşallah oň hakynda kemçilik gelmez. Ýa kemçiligiň göremde. Näme Ýöne 70 70 däne huri näme şeýip erkege berilmeli ahyn, ämin dünýäň heleýi bolýar-da näme. Onda o jür aýtjak bolsaň, heleýe-de 70 däne erkek berilmeli deň deň tutjak bolsaň. Wede zenanalar, meselem, köne erkek adamlarda kyýamat gün jennet Allah Tagalanyň rezaýetli ýeri, razy ýeri. Jennet baky Hudaýyň razy ýeri, o taýda biz Hudaý Tagalaň narza zadyny hiç höwes etmeýär diýýär adam. Behti lebat aslyn piş gelmeýär diýýär. Heleý heleý bolup ikilenji erkege asyl höwes etmeýär diýýär. Şo Hudaý Tagalaň nämä razy bolsa Hudaý Tagala şo heleýleň tebigatyny bir hem ýaradypdyr, bir erkek bilen bolmaly. Şu wagt elimde şony aýtýar. Şu wagt elmi taýdan-da gelip Hudaý saklasyn haýsy bir zenana bela nisbet telekeçilige mubtala bolupda şeýle bir ýagdaýlar bilen iki adam üç adam bilen şeýle bir ýagdaý bilen orta gelse elm şuny aýtýar ki şu zenany içer ýagdaýdan küllen dargaýar şu diýýär. O taýdan jennet şu taýda Hudaýdan rezaýet ýeri o taýda adam zenana Hudaý tagalaň narza zadyny höwese çeker diýýär. Hmm. Hawa şeýle. Hawa başa. Ahun näde bir Kafir, kafir diýip kime diýerler? Kafiriň manasy näme bilýäňmi? Kafiriň manasy örtýär diýip aýtdygy. Şu wagt hamana ýaňky bugdaý, arpa bugdaý ekýän keşawerzde bar-da bilýäňmi? Şo keşawerzde-de arap dilinde bir manada kafir diýilýär. Näme kafir? Näme olar örtýärler? Olar tohum örtýärler. Tohum sepýärler, üstüne gum bilen örtýärler bilýäňmi? Bu kafir diýenleri hak, haky örtýän adama diýerler. Ýagny bir adam haky bilip dur, haky düşünip dur, ýöne şony inkar etýär, basyrýar. Şoňa kafir diýerler. Amma şo kyýamat diýip bolmaýar. Ýok, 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 munafyk däl. Munafyk diýenleri zahyran men musulman diýýär, la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýýär. Ýöne yslama zat, Kurana zada ters ýaşaýar. Aý, wagty gelse masgara-da edaýýar, at-da dakaýýar, sakgal at dakýar, hijap at dakýar, kelle at dakýar. Munafyk diýip şolara diýilýär. Musulman men diýýär, Oňam biz dum hakymyz gurdurýar, jad gurdurýar. Jan. Hawa. Oňam biz hakymyzdan bir kafire hetmen şu jehennemi diýmek. Wede Hatda kafir bagyjy diýinki biz, ýok sen aýt, meselem aýtýarlar, sen şaýat şu öten agşam toba eden bolsun, nirden bilýäň diýerler, da. Bäriň wede. Eger tarap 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 kafir bolsa wede Biz kafirler jähennemi diýip başarýas. Ýöne şy kafir ýeke adam bolýa, şy jähennemi diýip başarmaýas, şaýat bir geljekde toba etsin iman getirip geldi. Ýöne derkol kafirler ýehudiler, mesihiler, hristianlar, mejusiler, şoňa meňzeş haýsy şyda set deset kafirligine hiç bir şek ýok ýani. Emma şy adamlar kafir geçip barýa, şy kafir jähennemi diýip başarmaýas, şon ehtimal bar toba etsin. Iman getir. Hmm. Kafir dünýeden gaýtsa, sep dersek sen şo jähennemi diýip bilýäs biz. %100 şeýle. Kafir dünýeden gaýdan. %100 şeýle. Oňa hiç bir şek ýok. Yani oňa şek etseň künden kafir bolýan kardeş. Bir adam şo mesihi dünýeden gaçypdyr, ýehudi dünýeden gaçypdyr. Şuňa sen jähennemi diýmeseň sen özüň kafir bolýaň. Şo Hudaý Tagala kafir diýipdir da şuňa. Şeýh Muhammed Salih Fordel bir klipinde aýtýar-da, sen hiç kime hakyň ýok diýýär, jähennemi diýmek diýýär. Sen Hudaýyň ýerine teslim tutduň hesap bolýar diýýär, beý diýseň diýýär. Şu ýaňky o şahsyň gürrüňde, şul adam diýmeklikde. Muny külli suratynda biz kafirler, ýehudiler, biz biz Hudaýyň ýerine teslim tutamyzok, Hudaý saňa Kuranda aýtdyr şony. Ulaikumul kafirun hakka, hakyky kafir, hum halidine fiha ebede, hemişeki jähennemde galjak, Hudaý taň özi aýtdy, Hudaý taň ýerinde oturamzak. Hudaý taň biz aýdanyny aýtyp berýär, bilýäňmi? Hawa şeýle. Hudaý taň aýdanyny aýtýar. Hawa. Bolýar kän wagtyňy aldym sag bol. Bolýar musulman dogan bolýar. Allah ýar. Waleýkim salam. We rahmetullahi we berekatuh. Ýazgylara baraýly. Dykgat ediň öde. Bir sorag soraýarlar. Bäzen ele aýaga Allah Taalanyň ady ýazylýar-da. Hiç zat däl. Hudaý Tagalaň bir goýan gudraty. Ha, bir awşap bolýan ýer bolsa wagtda şeýle etde awşap adyny bilýäň. Ha, bir hiç zat däl ýa, höküm ýok. Ol adamyň gawlygyna-da delil däl. Ol adamyň Hudaý Tagala pomalarda ýazyp goýupdyr Hudaý Tagala. Kertowa-da ýazlaýar. Şonuň men isle. Bu Hudaý Tagala goýan gudraty. Haýsy bir ahunyň elinde, maňlaýynda, bir zadynda Allah ýazylsyn, Muhammet ýazylsyn, Bul ol adamyň gawulygyna delil däl. Ýa telekine delil däl. Bu Hudaý Tagalam bir kök edip duran zady. Men aýdasym gelýär hak ýere bir zady. Aýtsa-da gürleýärmi Kadyr? Her kim görjek bolsa geläsin. Şil elimde Allah ýazygly, bul elimde Muhammet ýazygly. Men wagtda munaw şeýe wagtda-da munaw şeýe. Bu men gawulygyma delil däl musulman dogan. Men men edemok Hudaý edip biler. Her kim görjek-de bolsa geläsin inşallah taala. Bu zatda gawulyga telekelige delil däl. Hawa, şu taryhy bähs edende gaty narat bolupdyrlar ete bilen. Hawa, hewar gaty narat bolupdyrlar. Hop. Soraglar. Sorag edipdirler. Suwa düşeňde külli bedeniňe suw çekme, ýeriň çekmelimi? Ýa ýok, şu suw guýsaň-da bolýarmy? Eliňi bedeniňe syýkap çekmeklik mustahap, ýagny sogaby bar. Çekmäniň munuň aýby ýok musulman dogan. Hop. Ýazgylara baraýly. Beter kän zat ýazylypdyr. Alajany ele daňýarlar diýipdir. Öňçe göz şoňa düşsün diýip musulman dogan. Şerigatda bir zat kofr diýlip durka, sen ýagşy niýetiňi goý kenara. Şerigatda bir zat günä diýlip durka, seň niýetiň neýle? Bu dogry däl musulman dogan. Döwür etmeklik. Şu daha tükenmedi şu tüwelemeden. Hawa. Dogry iskat. Her hepde bar şu. Her hepde. Inşallah story goýar. Ha, şondan gözläň inşallah bolýar. Hawa, dişleň hakynda sorupdyrlar o-da. Diş üç form bolýar. Hawa, hemme dişleri ýorup bolýar. Ýok. Hemme diş ýorup bolmaýar. Diş üç form bolýar. Hudaýlykly bolýar, şeýtanlykly bolýar we bir alama alamasy näme diýilýär? Alalyk diş diýilýär. Alalyk. Hudaýlyklysy ýorulýar. Şeýtanlyklysy şeýtan gorkuzýar-da seni. Garabasanak bolsa gorkuzýar. Bunuň ýorgudy ýok. Hudaýlyklar näme diýip ýorulýar. Ol arada sen mana hem bir perişan bir alabasgylyk bolýar-da, hiç zat däl. Ganyň dok ýatypdyrsyň, muň buhary kelläňe urupdyr. Bir zatlar görýärsiň, bularda etibar ýok. Emma şu dişi göreňde, dykgat öde, teleke diş görseň, dişiň bolýar hudaýlykda ýöne teleke diş görüpdir, ýaman diş görüpdirsiň. Muny hiç kime aýtmaly däl. Pygamberimiz diýipdir, şu dişi, teleke dişi aýtmasaň, hiç kime zerer bermeýär diýipdir. Şo bu aýendeden, geljekden habardar diş diýerler. Gawy diş görseň, şony gün dogandan soram, gawy görýän adamyňa aýtmaly diýýär. Teleke diş görseň, turýan hopugyp turapdyrsyň. A'uzu billahi mineşşeýtanirrejim we min şerri hadihi ru'ya diýip, üç tarap sol tarabyňa tüýkürmeli. Sen ýuwaşjakdan tüpülýärsiň hawa, şo torasyny etmeli. Onuň şonça şoň bereketini aýyrlar. O bolmasa turaňda ýene-de ýene basyrgansoň ony jaýyňa göz etmeli. O bolmasa turup bar dehek kylyp şo toratynda namaz okyp inşallah doga etmeli inşallah. Şo toratynda dişleri gaw dişi aýtmalydan Gün dogandan soňam teleke dişi aýtmaly dälem hiç kime we ony ýaly şeýtan zat basyrlasa zat etse-de onda hakynda bar Hudaý sygynyp-da bar hem öz başyna tawun bolan käsi dişli-de ýagşy ýaly ömür ýorgudy bolmaýar. Munda bir aýdaýyn ýene we-de diş nagadar dişde bolýar zahyry teleke ýöne özi gawy. Hamana mesaili şer'i Ýani barahym är heleýlik gürrüň ara gelse haýsy bir zatda dişiňde şol hoşluk, muwaffagyýet, işiňde üstün çykjakdygyň şo. Hawa. Şo suratynda barahym bir her bir diş zahyren görende teleke bolmaýar. Hamana bir adam dişinde peşew etse şo peşew şol ylma delil diýýär. Ylymly boljak, bilimli boljaklygy diýýär. Bir öz has ýorgudy bolýar-da her bir zadyň. Hamana Ibn Sirin rahmetullahi aleýhiň ýanyna biri gelipdir. Ýa ymam diýipdir, men dişimde diýipdir, elim diýipdir, bir ýesirden gabat ýerine goýýan diýipdir, elim diýipdir. Muň ýorgudy näme diýende, onda sen azançy bolmaly diýipdir. Araz aýda azan çekende diýipdir, şol zatlar küllen gadagan bolýar diýipdir. Bu şoňa delil diýipdir diýýär. Şunýalak bir ýagdaýlar bolýar. Her bir zahyry görünip durşy ol telekelige delil däl musulman doganlar. Ony ýormaly bolýar. Oň hakynda kitap bardyr. Şo ýorguda ýorgut kitaplaryň biri habar bolsun inşallah. Ýorgut kitaby Gelajak ýalak boldy gelmedi. Abdulhamid Çerkez Türkmen. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum selam. Salam atýarsyň. Atahun. Gowumy, gurgunmy? Ýagşy, gowumy? Dürbiniň, dürbiniň bir hon sakla ki, içer maşgala düşmesin. Jan musulman dogum, aýdan. Boldy, bagyşla, awa. Ha, jan. Eee, bagyşla, Hajy ahun. Eee, bir iki däne aýtjak sözüm bardy. Yjaza berseň. Gözüňe döneýin, şta soran jaýda. Sen töl, aýtjak sözüňi ýekilip aýda adama. Ýo, şu mowzulara merbut. Hawa. Bir siri adamlar gelýär, sual etmäne, şer'i. Sualyny edende sogram sen jogabyny berýäň. Hawa. Sen kitapdan, sünnetden jogabyny berýäň. Sen bilen bäsleşip oturýarlar. Hawa. Kawa, şu başga ýol bolmaýarmy, başga ýol ýokmy ýa palanmy, özlerinden ýol ýörýärler şoňa. Hawa, hawa. Şo ýalňyş. Hawa, şo barada aýtjak bolýan. Äwelen, meselem, men bir meselede muşkilym bar. Hawa. Senden sual etýän. Men eger seňe etimadym bar bolsa senden sual etýän, seň jogabyňa razy gelerin. Hawa, dogry. Ýok, seň jogabyňy söýmesem-de, gidip özüm tahkyk ederin ýa başga birinden soraryn. Dogry, hawa. Ki şo jogaba ýeter ýalak. Dogry. Ikilenji-de, şu mowlud barada şu millet mydam şu sorag galdy. Şu mowlud ondan bäş ýyl bäri tapyldy, öň-ä ýok zat şu. Men özüm bilýän şu wagt 40 orda ýaşymda, men oglan wagtym mowlud diýen zady eşdemok bir ýerde, hä palankes öýüne giripdir mowlud okutýa, ýa palankes nemidanem maşyn alypdyr mowlud okutýa, şu zatlary şu wagta çenli eşdilen zat ýa. Şu bir bolasa bir wagt bir gün tutulsa meselem bir metjitde zatda ot tutulsa bir işgärli zatda hawa. Zenany zatda garyşmasa. Hemme milletde şuň üstüne aslan zoom edipdir. Şuny kyýamatda bir soraljak zat diýe bir ýa nemidanam gabra baramyzda gabyrda bir soraljak zat diýe. Bize bir gurjak zereri letmesi ýok diýjek bolýan-da. Şu bärde tapylan zat. Ha o hiç bir şek ýok. Bir siri zatla-da bar şu hawa bir siri ýene-de bir zatla bardy. Şu wagt ekiz zat paýlap ýördüler öýlerde goýaňda bereket gelýä, nemidanam falan gelýä. Men şuň öz şu paýlap ýören olakallarynyň birine özüne şahsen özüm zeň urdum. Men diýdim şu ekiz men öýde goýamda bereket gelýä diýip goýýan şuny. Şu bap bolupdyr, şu rowaç bolupdyr milletiň arasynda aýa şuny Siz özüňiz aýtsaňyz, diýseňiz, heý, şundan bir yrýal size peýda gelmeýär, kyýamatda size şuny aslan hiç haýry ýok diýip, şuň äsli adamsyndan soramda-da, ýok diýdi, bula diýdi, ýagşy adam diýdi, Kuran okaýan adam diýdi, ylmyň yzynda gezen adam-la, palankesiň äkizi diýdi, palanyň äkizi diýdi. Men diýdim, hop, pygamber Hudamyzdan ýokary adam-a ýok aramyzda diýýär. Berekella. Hezreti Aýşe bir muga iştiba etmäýin hedisi bar. Bir başga keşwerden bir hediýe diýip bir parça berýärler. Hezreti Aýşa bir de öýde ýa örtgi edip örtüp goýýar, ýa-da diwara gysdyryp goýýar, Pygamber Hudaý görýär. Ýa Aýşa, bu suhawa perde, Şu perdäni aýyr kenara diýýär. Oňam şony aýyrdyrýar, pes şol bir pygamber Huda şony aýyrdyryp dur, ekiz surat hetmen bir aýdardy şo tada, hä bu bir ýagşy zadyň ekizi ýa bir ýagşy ulamaň ekizi diýip, ýa pygamberiň zamanynda men diýip duran, men diýip duran nakgaşlar bar, nagyş çekýänler bar ki, şu wagt hä Şol ýaňky perdäni bar-a, şu ýaňky Şo baralarda-da aýtjak boldum, hawa. Şu ýaňky perdäni pygamber bölek-bölek edipdir, köpçege daş edipdirler soň. Dogry zat bolsa, köpçege daş edipdirler. Ha, ha musulman dogan ýüzüň ak bolsun, gawurynlar işaret etdiň, ýüzüň ak bolsun, taňry ýalkasyn. Başda-da bir has aýdarjak gürrüň bar. Bolýa, sag otur. Salamat bol, sag oturyň, taňry ýalkasyn, ýüzüňiz ak bolsun. Essalamu aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Hop. Mesihiýetiň hakynda men onlarça ýerde gürrüň berendim. Kime gerek bolsa inşallah taala şony herkedeýin bolýar. Meň şu martelfonym her postuň aşagynda bardyr bolýar. Şu postuň aşagynda ýaňky kim bardyr? Iran Selim daýymydyr öde. Sefr noksa diýek, ponset haştan penç, sino şässiýekdir. Istiharany nätbarym aýtmaly. Istiharany düýn öňünde men story goýdum. Ýene story goýan inşallah bolýar. Storydan gözle istiharany. Günä gyýbatdan sorapdylar Hudaý saklasyn el gyýbatu eşeddu minez zina zynadan teleki diýýär Hudaý saklasyn gaty habardar bolmaly adam. Ýok gözüňe döneýin men MD birini getirmän duramak gözüňe döneýin maňa näme parh etýär. Kän adam da men bir başyndan urýan dogrusy. Düşünişmedim zyýady bag ekipdirler bir zat diýdi. Erkanjan o zatlaryňy ýaňky hakynda hasdan gelip sora bolýa. Hasdan gelip sora. Her bir zat sorap bilmeli biz. Elbetde hemme zady jemli soramaly däl ýöne. Şo peşew dählet etmeklik şerigat dogry ki milletiň öňünde dogry däl da ýöne. Şeriat taýy ejaza berip durdy. Emma ileriň iliň öňünde sen peşew dählet etmeýärsiň. Şo dogry her bir soragy her bir soramaly. Soramaly ýa soramaly jaýy bar. Ha göklükde tarapy tarapy wekil etmeýärsiň. Randa maşyn bir zady wekil wekil etýärsiň. Ki şo näme etsin? Teň tarapyndan oňa eltip bersin ýani. Hop. Soralym tada awun edi. Hawa şi metjitden de gürrüň bir geň gürrüň ha şi. Çörekhana barsaň jygyl-da mygyl. Daruhana barsaň şeýle. Magazalara barsaň şeýle. Bimarsana barsaň şeýle. Şu metjitde arany açyp açyp näme şi? Aýraýlyň baba şu zatlar gerek zat däl. Bu zatlar gürrüň boldy sawgully-da. Hemme ýerde jygyl-da mygyl Hudaýtagalaň pygambaryň sünneti. Pygamber men öwgi bolşum ýaly yzyny-da görýän diýipdir. Şu araňyz açyk bolanda araňyza şeýtan girýär diýipdir. Awlak ýalak diýipdir musulman. Bu näme ýalňyş. Aýraýlyň bu zatlary. Ýa Allah. Ýeke ýeke getir diýdiňiz, ýeke ýeke getirende kän wagt alýar. Hem göräýli. Ýa Allah. Assalamu aleýkum. Salam aleýkum. Aleýkum assalam. Salam Ahmet oğlum. Gowy Hudaýa şükür, o da. Gowy Gowy Hudaýa şükür, gowudyr. Jan soraň bolsa Şi oglanlaryň bir soragy. Hop. Şi gyzyl köýnek, sary köýnek, gök köýnek bilen namaz okymak bir zady barmy şo? Erki adamla kamyl gyzyl, kamyl sary geýmeklik günäkärçilik. Heleýlere aýyby ýok. Kamyl gyzyl göze hamana, hamana men şu donum gyzyl bolsa, gadym türkmen don bar-a. Gyzyl. Şoň şeýle hat haty bo, hat haty bolsa, ýa sary hat hat başga hatly bolsa, aýyby ýok. Tam sary köýnek, çym gyzyl köýnek erkekden geýmeklik dogry däl. Onda namazy bolýar ki, ýöne geýmek dogry däl. Aha, namaza zat ýok, ýöne geýmek dogry däl. Dogry däl. Geýmekde günäkärsiz çanyňda çykarsyn-da. Hop, başa. Ýene bir sorag. Hawa. Gosullan. Hawa. Gosullan. Hop. Şu deret bel deret kylýanda rast eliň bilen çep aýagyňy çep eliňi ýuwýar. Hop. Şu sag aýagyňda Gosulda-da şeýlemi? Fark etmeýär. Olar sag aýagyňda sol eliň bilen ýuw, sol aýagyňda sol eliň bilen ýuw. Gusulda gusulda näme bir muşkil gelýär? Gusulda näme gürrüň bar? Ýok, gusulda hamana çep el bilen rast eliň bilen çep çep tarapyň ýuwmaly, çep bilen rastyňy ýuwmaly. Ýok, o taýda muşkil ýok. Zady ýok däl şo. Ýok muşkil ýok. O zat dähretiň gürrüň. Hawa şeýle. Sesiň gaty wesil ol ahun näde düşünmedim näme bolan. Ode suwa düşeňde iki eliň bilen sykaýarsyň. Muň aýby ýok. Dähretde sol eliň bilen ýuwmaly. Aýaklaryňy sol eliň bilen ýuwmaly. Emma gosl edende iki eliň bilen ägedäň bilen oň irady ýok. Aha boldy. Boldumy inşallah? Boldy. Taňry ýalkasyn ahun däde. Bolýar bolýar bize ýalkasyn. Jezakumullah. Esselamu aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Agaý Kerim. Göreli. Assalamu aleykum we rahmetullah. Wa aleyküm assalam we rahmetullahi we berekatuh. Tagam atýorsyň? Elhamdülillah, Hajy ahun oglum salamat ýöň, Ýagşy, barym Allah gowdur. kuwwatly. Gowmy ediňiz? Köp Kabul atyp. bolsun taat ibadatly. Gowy elhamdülillah, Hudaýa şükür gowy salamat. Jan musulmanyň. Hajy ahun salamat boldy. Şu meraje gazaýa baraňda bir şikaýat zat bolup baraňda eliňi Kuranyň üstünde goýup kasam berýärler. Hop. Şu kasam içmek näjire Hanefi mezhepde? Wede men ýaň kasam ştady ýazdym. Osam şony inşallah taala men gürrüň istoriýa goýaýyn. Uzagrak gürrüň da. Şondan gaw öwrenersiň inşallah. Näce masla? Bol, salamat bol. Bolýa gözüňe döne. Bolýa. Bolýa. Bolýa, assalamu aleýkum. Waleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Wede dykgat ediň wede. Bir sorag, bir zat aýdaýyn şu wagt. Käsi gözüňe döneýin aýdan şekillike iniň haram bolsa gasam içeniň aýby ýok. Ýalan gürrüň. Ola bir iniň haram. Ýedi günde sen iniň haram göze, 70 günde sen iniň haram göze, başdan ýok ömür zaýa eden iniň haram göze aga. Sen gasam içenden soňra eliň Kuranyň üstünde goý ýa goýma fark etmeýär. Şu gasam içdiňmi? Şu kasam bolýar. Haky nahak etseň, Hudaý saklasyn kyýamatyň ýakan bolarsyň. Bärden bir zatlar döredipdirler, nebsiň ugruna edip bererler. Hop. Göreli. Ýa samadym. Gelen bolmady. Selamun aleyküm. Selam. Aleyküm selam. Salam atıyorsun. Ve aleyküm assalam. Gowmy ahun näde? Elhamdülillah. Salam atıyorsun benim. Vallahi şükür. Hava. Elhamdülillah diýsin gowy. Sen musulman doganym. Ahun näde bir soragym bar dogrusy. Näçe gün bäridir dergir şoňa. Hawa. Şu mowlid siz şu an etikafa gitýäňiz dogry dämi? Hawa, hawa. Etikafda zikr etýäňiz ala. Hawa. Omşy mowlid dogry dä diýýärler, näme diýip dogry dä? Ola-da zikr etmeýär. Bide biz eger şu jelese zikrimiz zikr bolup dursa şu zat halka zikr. Şu halka zikri Hazreti Ebu Bekir şunu şeýle guruň diýipdir diýsek. Hazreti Omar şeýle gurundyr diýsek. Hany Hazreti Omar diýen zady ýok. Şu taýdan şu dogry bolmaýar. Emma mowludyň hakyny şunu aýdyp durlar. Eger biz halka zikre geleninde eneden dogma bolýaňyz, haja gidip gelen ýa bolýaňyz, şeýle-şeýle sogap bar diýip aýtsak, biziň halka zikrimiz dogry bolmaýar. Gynansak-da mowludyň hakynda şony edip durlar. Eger biz halka zikrimizde, çe metjit, çe gaýry metjitde heleý erkek gaçyşsa, biziň halka zikrimiz dogry bolmaýar. Gynansak-da mowlud hanyda şu zatlar bar. Eger biz halka zikrimizde muny eýni şu form, şu dessur, Pygambaryň dessury şu, eýni şu form gur diýipdir diýip, şuny şu form millete düşündirsek, biziň halka zikrimiz dogry bolmaýar. Gynansak-da mowludhanyda şuňa meňzeş zatlar bar. Osam sen mowludhany bir jeleseý dini-da, o-da bir jeleseý dini. Haýsy bir ahunçylyk bolsun, mollaçylyk bolsun, karyçylyk bolsun, haýsy jeleseý diniň öz şeraýaty bar, şo şeraýat raýat bolmaly, gynansak-da biziň türkmen inany mowludhany dini şeraýat jelese şonda ýok, şo taýdan dogry däl diýýär. Şu wagt sen namaz, o namaz. Namaz eken namaz, men her namazymda iki halkam okyjak. Dört sejde etjek, üç täne ruku etjek. Her ahundan sora, dogry däl. Nähili dogry däl? Men näme etdim? Sen näme zikr edil edýäň da? O men alkam okydym da. Men näme etdim? Ha sen eden işin şu baba, sen kitaba görä edersiň namazyň diýdi. Biz de şu wagt şu murduny okaýarlar näme diýýäris? Aga, geliň kitaba görä murdu kan ediň diýýäris. Şundan gynasyny alyp barşy, ol elekem tagsyr gelip gürrüň berýär, dört däne çaryýar bilmeýän, men enfaka dirhemen, her kim birje derhem mulut, pygamber muludyny harç etse, ol dogry Jengi Bedrde şerik eden ýalak, Jengi Huneýnde şerik eden ýalak. Kim aýtdy? Häzir Ebu Bekr aýtdy, Omar aýtdy, hop, ýalan gürrüň-da. Biz-de şu wagt Jelese Murdy öz zikrimizde şu şubar ýok ýok sogaplary orta getirdik, o-da dogry däl. Dogrudyr. Ýo men ýaň düýn öňňin birinden soradym-da. Men diýdim şu aý etikafa giderlerinde zikr etýärler. Dogrudyr. Näme mowlid okaýanlarynda mowlidde aýdym okaýarlam diýdim. Ola-da zikr etýärler. Ha, gynansak-da şu ýaňky aýdan zatlam bar. Siziň mowludhany diýip duran zadyňyzy. Ýo dur aýdaýyn. Jan. Awa aýdaýyn-da, ozam o maňa diýdi, ýo diýdi, mowlid-de gowy zat diýdi, zikr etýärler, ýöne bir zady gowy dä diýdi. Meselem, belengudan aýtýarlar ýa eşitmeli adam eşitýär diýdi, şo zady gowy dä diýdi. Onda gowy aýdypdyr. Şun Hanefi mezhep boýunça biz şu zikr etýäs-da. Hanefi mezhep boýunça zikr Nagyşbendi hofýa bolmaly. Hop, bular da özlerine bana Nagyşbendi diýip berdi şu mowlud ýöritip duran adamlar. Bular da hofýa dä jehri bolupdy. Bu-da dogry däl. Biz de şu wagt şu adamlar biz Nagyşbendi diýip gygyryşman dursak, biziňki-de dogry. Şol jire. Dogrudyr o. Boldumy işan? Awa ýo men kän ylym ylym zatdan kelle çykaramak ki siz bir ýene ylym okaýan adam aý bir soraýyn Gawy göräýin. etdirsiň. Doga ediň bolýam. Doga ediň Hudaý Taala ýalbaryň inşallah. Inşallah eliň Bolýa agyrmasyn. musulman dogan bolýa bolýa Allah ýaranyň bolsun. Bir musulman doganymyz sorag edipdir men almanda diýipdir. Almanda bolup men namaz okyn bolýa. Namaz metjit ýok hiç zat ýok diýipdir. Özi musulman dogan dykgat ediň özi. Nola alman Tehran bolsun Semnan bolsun baranda ähli sünnetde metjit ýok. Näme etmeli? Her ýerde bolsaň awala şol ýaňky men goýjak diýdim a bir owgaty namaz bar. Namazyň wagtyny belli etýän jahany Her ýurduňkide bardyr, men ony daýyk bilemak, öz Iranymyzyňkam bar. Düşündirip bilýän. Onsoň şoň manasyny wagtyny bellemeli, şo wagty gelende ýuwaşlykdan azan çekýäň, nagadar gaty çekiberseň çek, sogaby kärräk, şu dag, dümen, penjara, ýer, ýurt hemme ete kyýamatyna şaýat boljak diýýär. Onsoň öňçä sünnetiňi okaýarsyň, soň tekbir aýdaň soraňda farzyňy okaýarsyň inşallah taala. Şo suratynda. Mufti Merdani 2 sagat ýarym live goýýar diýipdir bilýän. Sen 2 sagat goýýan diýjek bolýar. Gözüň göze şu, şu gijäň özi üçlenji jelese live-miş. Olar da şuň üstüne uruň. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Oglanjyk nagys dünýä gelýär. Ozam şu Hudaýtala näporym adyl diýip bolýar diýipdir. Sorag öz nowunda agyr sorag. Kurana barsaň ýeňil ýöne. Dykgat ediň ony musulman doganlar. Şu älem jahanda bolup duran zadyň hemmesini biz aklymyz bilen hemmesini hal edip başarmaýarys. Şol biziň aklymyza jur gelmän duran zat diňe şol oglanyň nagyslygy däl. Nagadar garyplar bar. Hemişe mezil gelip bereli-de bar. Hemişe şu bolmana hem bir gün oňşuk görmeýänler-de bar. 1001 zat bar. Kel bar, kör bar, lal bar. Muň hakynda şol Hezreti Hydyr aleyhisselamyň dessany bar. Musa aleyhisselam şo bilen bir ýoldaş bolýar. Oňam şo tada taýmyna mindirýärler bulary. Hydyr aleyhisselam taýmy gurakanam ýarýar. Muny nätdiň diýýär. Oňam bul adam buny soramaly däl, soraýar. Öwretdi bir oglanjyk kellesini jontup göberýär. Hydyr aleyhisselam. Muny nätdiň diýýär. Oglan öldüriň bigünä oglan. Keplemeli bolýar indi, keplemäýin. Öwrekde barýarlar, bir oba barýarlar, bir yhlasa ýeri çedip bermeýärler. Ýykylyp ýatan diwar muny galdyrýarlar. Bula näde, sen nätdiň muny? Bu ahyr açyklap aýtýar şonda. Onda diýen men şu zatlary etdim diýýär. Wa ma fa'altu an emri. Men öz emrime edemän, Hudaý Taalamyň dessuryna etdim diýýär. O taýmyla diýýär, şo diýýär, şo suratynda diýýär bar ahym bir öwde zalym patyşa bardy diýýär. Bu diýýär salym gämileri zatlar diýýär. Öwde bir zalym patyşa bardy, salym gämileri alýardy, şol nerse döwdüm ki şolar günoşutdan galmaly diýýär. O zahyr görnüp durşy bu näme? Şuňa meňzeş şol 1001 zatda bolýar-da, biz söýemzok. Bu nätdi? Hudaý bizi gördüm diýen ýaly. Ýok, şonda bir hikmet bar musulman. Ol oglanjyk näme onda bi suratynda kafir boljakdy geljekde. Ene-atasyna gaty bir agram berjekdi. Şeýle dinden çykmasa çykarsa çykaran weli, Hudaý tagala muňa ýene gowy oglan berjek diýipdi. Ol diwarda şu suratynda muň bir ýagşy adamyňky, hulasa muň özünden bir goýun oglan guşagy bar, şoň aşagynda gyzyly bar, kümşi bar. Şolaň kolu. Şu sefer musulman doganlarym 1001 zat bar, biz aslymyza jur gelmeýär. Şonda bir hikmet, bir mana bar diýip düşünmeli. Näme? Biz ony biljekkä, Hudaý Tagala öz bendelerine ýöne zulum etmeýär. Başa gelýän zatlar ýa bela, ýa imtihan, synag. Belalyk biziň bolup berşimizden bolýar, synag Hudaý Tagala synaýar musulman doganlar. Ýa Allah. Hop. E nezaratda sönüwli alhamdulillah. Kitab-ı Tawhid Muhammed bin Abdülwahhabyň kitabynda näme irat bar diýipdir. Iň ulukan irady ki Kitab-ı Tawhidi Muhammed bin Abdülwahhabda bar, zeif ahadisi ıslah etdir. Ine şuraya ki şuňky selefi diýip bererler. Selefi diýip berelde şula yani zeif hadisleri kabul etmeýärler. Fezail amaly kabul etmeýärler. Fezail bolup geçse tomaşa Etikat dursun. Gynansak-da. Muhammed bin Abdülwahhabyň öz kitabynda inhema ahadisi zeif bar. Ki şolarda istidlal etipdir. Ol okam bir gürrüň şoň. Kime gerekli bolsa men soram gelasyn kasa inşallah. Hop musulman doganlarym. Men tagryban indi esasy hassege edip durun. Bir mezenine baran ýalak bolýar. Aňyrdan bir habar gelýär. Göräýeli hawa-da mezenesi bolupdyr-da. Dogry 2 sagat. Hop. Selamun aleyküm. Aleyküm selam we rahmetullah. Ahunjan armalla gowatdy. Bar desaň, tamatym. Gowy elhamdülillah, Hudaýa şükür. Sen musulman doganym. Ahunjan sowalym sora. Ahunjan bir iki däne mesele bar, biraz kelläme jür gelmeýär, şuny açyklap berseň gowy boljak. Bir täşe senet izdiwajyň mowrudynda biz diýek şerigatymyz diýipdir diýek kullan talak erkegiň boýnuna diýek weli senet izdiwaj bilen talak alyp otyrlar lan. Şu näjiräm bolýar dogrumy? Şol awwal şu tada imza etjek bolanda imza etme. Şu tada ýazylýar da bilýäňmi? Hakky talak bazenes diýseň, tora düşdüň zaten şu tada. Näme bolsun? Ýazdyryň imza etdirdiň. Hanefi mezhep boýunça da el kitabu kel hitaba. Ýazanyň eýni bir kepläniň ýalak diýe. Şu bir adam helin SMS iberse, talak sen diýse, men iberdim diýip aýtsa talak bolýar. Şu tada şu imza etmeli. Şoňa habardar bol. Ondan Ahurjan meselen diýeli datgada zor bilen gazy talak aldyrsa dogry däl diýeli-de şu senet izdiwajda jawan meselen bir gyza aşyk. Aşyk adam hesap bilmeýär kim indi siz Hudaýa aşyk özüňi bilmeýäň tanymaýaň-da. Ýa sen aşyk diýmäýli. Şu fakat gyz şu fakat gyz barýan diýe başga gyz barmaýan diýe şu adama. Ondan bu-da zor bolmaýarmy şu-da. Zor bilen imza etýär şo üçin razy däl kim. Wagty şerigat diýipdir fakat erkek bilen şu senet izdiwajyň özi rişeden dogry däl diýip bolmaýarmy? Ýok bolmaýar. Ýok bolmaýar. Bu gawanini o-da gawanini keşweri. Ki şo tada bar ahim sen öz ygtyýaryň bilen bu zatlary etýäň. Şo zady men seň üçin ýörüýä. Hamana o-da sende izdiwaç bolmasyn. Men öz öýümde aýalyma ýazyp berdim şeýle şeýle. Men talagymy saňa berdim diýen kitabymyzda bar daş. Görýäňmi? Sen maňa külle maňa saňa men ygtyýar berdim diýsem, ygtyýar şo görne geçýär. Henefi mezhebi öz kitabynda bar, onuň şo däli ýazylan zat-da bar, ahyry şu şerigata şoňa etibar edilýär-de. Şony awwal ýazmaly däden, imza etmeli däden. Imza edilenden soňram otada zat edip bolmaýar. Çäre ýokdur. Hä mezhebiň mezhebiň diýen bolsa tamamdyr. Ýene bir suharaýyn täsir etdim ahunja şinem towzi berseň de bir näçe saniýede towzi bereýin. Bir oglan bilen bir gyz diýe aşyk bişdik diýe. Soň bu gyzam bagşa kişä berjek diýipdir dädesi. Bu adam bermeýin diýipdir. Bu ogul ondan soň gyzy beripdir bagşa kişä. Gyz diýipdir gel garar goýşaýly diýipdir. An rok diýe haýynda bagşy. Ondan soň bu erkek kabul etmändir. Hawa. Erkek kabul etmändir. Meselem, haram iş edeli diýipdir gyz. Soň bu erkegem badam şo peýgam iberen adamyna diýipdir, ýok diýipdir, men Hudaýdan gorkýan diýipdir, gara goýuşmaýan diýipdir. Gyzam diýipdir, o Hudaýy bolsa menem Hudaýy bolaýyn diýipdir. Hulasa ikisiniňem ýüreginde Hudaýy bolup gezipdirler, geçipdirler. Heleý hatda çagasy bolupdyr bolmandyr men deýik ýadyma düşmeýär sokaranyda dünýeden gitýär soň bu erkek bu heleýiň dişini görýär. Bi behiştde diýýär. Erkek diýe diýe maňa hem duga et, menem seniň ýanyňa geleýin diýe diýe bilýäň. Ondan soň heleýem duga etýe diýe, hawa duga etdim ittifagan, bak ýakynlykdan maňa geljek sen diýe diýe. Ondan soň bu erkegem bir hepde soň aýrylýa diýe. O näjirem belki her kim özi heleýine barmaly dälmi näme bu soharranyň irady küllen bolýan hal. Ýok o jüre däl. Şuň hakynda ki Bir adam dünýeden gidende şu aýal öz ärine barmalymy ýa ýok ygtyýary barmy? Şu heleýe ygtyýar berdi. Esli hadys şol. Iki däne rowaýat bar. Esli rowaýatçy şu heleýe ygtyýar berdi. Kime barjak bolsa barama ertir kyýamat. Ahunjan şu ine mezhebimizde barmy şu? Hawa bar hawa. Men diýmen men eger diýsem bardam Kur'an hadysda barmy diýsem Ýok. menim nadan nadanlygym belli bolýar. Çün men Ýok. ondan etek mezhep barda baýat mezhebe tabi bolmaly. Men diýip bilmen senden Kur'anda barmy? Ýok, haýyş etýän o-da. Benim mezhebimde bar. Haýyş etýän o-da, şu sen sorap duran zadyň mezhebi gürrüň däl. Mezhepde furuaty, mesaili goslu falan bu zatlar barda, bu seň aýdyp duran zadyň bir imany, ahlagy, ruhany zat. Bu mezhebi gürrüňde, bu ehli sünneti gürrüň, dört mezhepde-de şeýle, fezaili amalyň özünde-de, şu hekaýat sahabada dogruja ýazygyldy. Iki form hadys bar. Bir hadys şu ki, şu zenana awwalky adamda barýar, o bir hadysda ki, ýok, şo bara kime barjak bolsa baramady. Äslinde şu diýýärler. Bir däne şu şopeý zehnim geldi-de, soramaly bolýan-da. Aýda. Onda hoş ahlak taýyn adam pygamberjan. Bala terin derejem pygamberjankyda. Onda hemme heleýler pygamberjana barjak diýerdi ahunjan muny ýanak. Şo dany, Hudaý tala Beterin nimetli pygamberjanyň behişdinde bar bolýada. Düşýän ýaňy o da. O tada gürrüň mana şu dünýede, seň aýdýanyň o jede-de o da, şu dünýede kim är heleý bolup ýaşan bolsa, gürrüň şoň üstünde bilýäňmi? Kime barjak bolsa başarýar. Awwalkymy ýa ikilenjämi? Oň şo suratynda bar hem şol, şol ikisinden halanda baryp başarýar diýen gürrüň bar. Emma ki seň aýtýan soragyň ki ol pygambere barjak diýsin, Hudaý Tagala islese onda berse berer diýen. Bu ýene bu aýdylýan gürrüň kimiň hakynda? Bir heleýiň hakynda ki iki däne äri bar. Aýa awwalka barýarmy, ikilenjä barýarmy? Onda şoňa ştada ygtyýar berilýär diýen gürrüň bar. Düşünip bilýäňmi? Biziň bäsimiz şokdur. Ahunja ýaňyja kütüp göräýinde o tarapa barmandyr ahym o juwana. Derhal sorar. Ýene-de şoňa baryp. Derhal Kime bar, göre, kime barjak bolsa ygtyýary bar. Indi seň aýdýan soraňa ertir kyýamatyň bir heleý pygambere barjak diýse-de, Hudaý Tagalaň eradasyndan daş zat däl, wallahu alem. Äjip biraz göňk bolýaňda adam çom bonýada hany bar. Indi men başga bir gürrüňim bar ahunjan. Elam biz wagyt Ýarjan Tahsyry kän gowy görýäkde. Ýa özüm Ahmad ahun Gurbanpuryň obasyndan dogrudan bişter şolara tabyda. Indi sen bir Soharranylaň bir açyk sargytýa. Men saňa ýykyljak bolsam, ýani seniň diýen zadyň dogry diýjek bolsam, biraz gana bolmaly bolýan. Bir näçeden şöbhe kelläme gelýär. Bir sen diýen Ahunjan şu kitap diýen Wahhabiýetiň ýazan kitaby diýýäň. Ýene-de şony pahş etýäň. O tarapdan-da, ola näçe sen bilen bäs etmeýär, sen diýdiň barda, meselem diýdiň, ola bir zady aýdypdyrlar, indi öňüne geçip bilmeýärler, şonuň hatyny aýtmaýaly diýdiň. Ýok, onuň hatyny bäs etmeýärler-dä, men tam mowzu deýik bilýän. Çün seni Ahunjan wahhabi bilýärler, hatda men özüm bir aý peş pikir etdim, wahhabimykam diýerdim, bagyşla. Pikir etmedim tesewwufy kabul edendirin. Pikir etmedim meselem usuly mezhebi kabul eden. Ol hem şu tesewwur bilen sen bilen bäs etmeli Ahunjan. Şuny açyklap berseň indi bu kitaby hem görýän pahş edip otyryň ýene adama biraz şöbhe gelýär. Şuny bir açykla ki men ýene şöbhe geleli. Ýa haýsy kitap men bar diýdim. Şuny wahhabile ýazypdyr diýdiň näme kulup? Haýatul kulup. Haýatul kuluby diýdiň, sen ýene-de pahş etýäň. Hatda şuny ahunyň içinde pahş etdiň da ahunjan. Ejeň hajy ekipdim, men pahş edemak. Ineleken kitap şu kitap, men pahş edemak. Men diýdim, şuň içindäki zatlary biliň, wehhabileri tanyň diýdim mene. Şu bir teleke kitap da, şuýaň. Şu bir teleke kitap. Şu teleke kitaby milletiň arasynda paýlapdyrlar. Pahş edipdirler, şu wagtda şu kitaby üýüp ýörerler bar, ýöne Henefi donuny geýipdirler. Men diýen şolary tanyň, şuň içinde şu zatlar bar diýip. Men pahş edemak, men diýen millete märefi etdim. Ýok, beden işiň haýyr kim, men ki bilýän ahunjan haýyrdygyny. Weli men awam okysam, men şoňa ýykylmarynmy? Ýok, gardaşym, men saňa aýtdym, içinde on bir. Şu kitap sen şu wagt sen ol kitap edebi, sen okyp bilmeýäň. Ikilenjiden-de, okysaň-da, şu kitabyň içinde sünni dogry däl, şygy-da dogry däl, dört mezhep-de dogry däl diýip duran kitaby sen uýarsyň. Ylym gerek ýa muňa, akyl gerek. Şu kitapda dört mezhep dogry däl diýipdir. Şu kitapda sopçylyk dogry däl diýipdir. Şu kitapda sünni-de dogry däl, şygy-da dogry däl diýipdir. Sen şu kitaby uýarsyňmy? Tfam, Elen ahunjan, bişter wahhabiýeti ýykylala näçip ýykylýala? Iştibaýy fikri oklatýala, näme diýýär? Hudaý fakat bir däne diýýäle diýýär. Siz emma diýýär, öwlüýa ýykylýaňyz diýýärler. Muny okaýan adam ondan beter ýykylardy, ýykylmazmy ahunjan? Ýöne men fakat nezerimi diýene bagyşla elbetde. Siz alym adam. Gözüňe döneýin. Bir adam şu wagt saňa gelip bir eliňe kitap berse, bir aklyňy oýlandyr. Şu kitapda dört mezhep dogry däl diýse, sen şoňa uýarsyň. Dört mezhep dogry däl bolsa, onda musulmançylyk näme onda? Dört sünni de dogry däl, şygy da dogry däl. Hop. Sünni dogry däl bolsa, onda musulmançylyk näme onda? Şu kitaby üýüp bolarmy? Bolmaýar. Ýene bir şübhany aýdyp bilýän. Başla wagtyň bar. Aýda, aýda. Bu Indi öwlüýaçylyk Allah Tagala tarapdan berilýär, dogrudan. Dogry. Ela şu gün sen bir wagyz berdiň, Äwwela bir Haşym başy wagyz bereňde, ben şol peýki işleýän matuň üstünde hemme laýyllaň, soharaýyllaň diňleýän, birak gaty gepleseň memnun boljak. Şony men diňleýän-de, alagam kän beter din, dini zatlara, birak gaty wagyz ber. Onsoňam şony näme diýýänkä barda, eger diýen şu diýen kitabyny yslah etse diýen Abdyllajan pir, pir Abdyllajan, Biz diýen ýene şoňa meselem täýidi berip, meger Hudaý öwlüýalyk derejä bermeýärmi näme? Meselem perçemni diýen kim diýen? Ola kimkä meselem bardam Abdyllaýa pir, Abdyllajana pir diýsinler, ýa pir däl diýsinler. Bu ýani bir tarapdan hem ýene bir däne. Ela meselem sen Şeýh Osmana sen bir form Ýarjan Tahsire pir öwlüýa däl diýen, Şeýh Osmana öwlüýa däl diýen. Hop. Şon görüp duran kitaba görä diýeňde Abdylla jana pir dä diýeň. Hemme ulamaly hem şoňa ýykylyp durlar ekseriýet. Ondan bu tarapda senem öwlüýä de bizkile öwlüýä diýeň, pir diýeň. Bilahare imkan ýok. Şu gatdam tezat bolsun, iki tarapdan hem öwlüýä bolsun. Baýat birje tarapda bolmaly bolýar. Meselem, Wahhabiýet hiç kim itaat bilmeýär, bizde Wahhab öwlüýä bar diýip bilmeýär. Şol aslynda haryjyz mezhep. Siz kim yhtilafyň birazjyk kärajyk. Hatda şirk, küfre ýazýan baram diýeniňiz bar. Haýyş etýän wede, haýsy bir tagsyry biz Wede özüni öwlüýä diýmekligi gerek galsa, özüni öwlüýä diýip beren kan. Eý besa iblis adem ruý has, pes beher desti neşaýet dat dest. Seýfiýe doganlarymyzda özleriňki öwlüýä diýip kesip berdi. Bulaňkyda özleriňki öwlüýä diýip kesip berdi. Biziňkiler-de özüňki öwlüýä diýip gelip berişýäňmi? Öwlüýalyk bir zat eken Hudaý tarapdan Hudaýa tana togalansaň Hudaý tarapdan saňa Hudaýyň dosty bolýarsyň. Emma çyn öwlüýaý Hudaý Tagalaň dostumy ýa bilensiz bagyşla ha nebsiň şeýtana uýgunlymy şeýtanyň dostumy çyn biz biljek bolsak näme etmeli? Mezhebe barmaly. Mezhebe görä bolsa onda şol öwlüýa bolup başarýar. Mezhebe görä bolmasa Onda şoňa bar hem ehtiram sylagyny saklaýly, biz hak diýip başarmyýas. Abdylla jan bolsun, biziň murşitlerimiz bolsun, her kim bolsun. Mes şolaň ma alyp barýan ýoluny Hanefi mezhebe arz etmeli. Ho Abdylla jan ahun hop, hona kitapda, kitaby degişdiripdir. Kitaby degişdiripdir içinde ho gabryň başynda damak çalmaklyk Hanefi mezhep boýunça küllen ýok zat. Biziň aňyrdaky pirimiziň ýazan kitabynda ýok zat. Özünden artdyrypdyr. Nagadar ýerine artdyrypdyr. Hop, şeýle bir ýalňyş eden adama do mezhepde ýok zatlar aýdypdy. Hop, biz öwülýä diýmekligimiz gyn bolýar daşdan. Ýa hamana o-da başga, şoň öz halyfasy türkmen serada ol bady. O öz kitaby bar. On ýedi ýyldan mundan ol ýazypdyr. Şonda aýada bir barmaly diýipdir. Hanyki öz şägirtleri şeýdenak. Aýat üç gün tutmaly diýipdir. Hanyki özleriniň şeýdenak. Şeýle bagyşla. Çoparym bar ahym. Şony ýalan aýy 40 102 türkmen ýap çirip berle. Şo haram diýipdir. Hop. Haramy iýip berle. Ämin diýip berle. Kabul bolsun diýip berle. Onsoň olar nirde weli bolup başar ahym. Gowy zatlar aýdyp durduň. Gelip başar bolsam kaýa başlady. Kap, bolar edaýlar. Gelmedi musulman doganymyzyň gyrrak boldy. Ha, öde gitdi. Ine, kendim bir göreýin ýamaşada. Görübilýärmiş musulman doganyny. Suleýman ýalakda ady. Tapmadym. Köp musulman doganlarym inşallah bu boýunça bolar edaýyn. Allah Taala kabul etsin. Men dykgat ediň öze hiç bir adamyň men göwnüne degen däl. Emma şerigata ters her kim alyp barýan ýoly bolsa sylag hormaty bilen hiç bir adamyň göwnüne-de gören däl. Bütin älem jahan ýykylsyn meň işim ýok. Adam üýşürmek meň ýüregimde ýok töweregimden. Adamda meň ýanyma gelsin aga kimiň ýanyna gitseňiz şoňa gidiň. Kime barsaňyz şoňa baryň. Kime üýseňiz şoňa üýüň. Men adam üýşürmäň indi-de. Kitap bar inäne kem arkamda kitap bar. Men Hanefi mezhep, men ne Wehhabi men ne Osmani men ne başga bir. Men Hanefi mezhep. Hanefi mezhep boýunça öz ýalňyşyny boýun aldyrsynlar, mende gürrüň ýok. Hanefi mezhep boýunça her kim alyp barýan ýolunda şerigata ters düzgün öňe sürsele, men-ä dogrusu şol dogry däliň hakyny, oň hakyny men keplejek bolup durman. Şol men Abdylla jan hakynda kepledim näme diýip. O Abdylmetin Seýfi meni mejbur etdi bilýäňmi? Ýör men Kasymda bir zat soraýan mende bagyşla ha diýip bir hususy jogap beripdim derrew ony hem pagyş etýärler. Meni mejbur etýär. Ýok men adama an tutjak bolup durmak. Hemme wagt eken mejbur etýärler. Men olaň ýoldaşlary gyn görer, oň muritleri gyn görer, oň bilme ýene bir zatlary gyn görer diýip musulman dogan men haky aýtman size goýmaryn inşallah. Owal ahyr Allah şu iman etikatdan aýyrmasa siziň göwnüňizi görjek bolup millet gaçjak diýip millet çaşjak diýip musulman doganlarym diniňize hyýanat etmerin inşallah. Allah hemje towfik.